Assalamu alaykum hormatly ýeşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 9-njy marty heplerine duşanma güni. Hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallaryna. Men şu günden ine Muhammed aga, ýagny Demokratik güýçleriň koordinasiýon centrynyň ýoluşçy Muhammed Öjü bilen gepleşip geçirýän şu biziň temamyz Türkmenistanyň çinovniklary we biznesmenleri öz maşgallaryny gorkup Lewawa, ýagny Türkmenabada geçirýärler wagtlaýynça. Ine şu barada gurun eder, şu barada gurun etmäk Muhammed aga ruhsat berseň biz birinjiden assalamu alaykum. Salam Rada, salam vatandaşlar. Maşallah. Inni ikinciden men ruhsat berseň şu Türkmenistanyň gelen habarlary görkedeýin, ondan biz öz temamyza geçer. Hem işe edişmeli ýaly. Ine hormatly ýeşler, serdim men bir video görkedeýin, ine şu ýerde ünsürtlerdim şu video maňa ardalar gelýär Türkmenistanyň içinden ine şu videoda görkedelýär gowy edip ünsürim şuňa. Bir minut. Şeker yok mu? Sesim duyayım bir minut. Okay. Ne şu videoda ünsürüm hormatly ýeşler. Arkada Ferdarymyz sizin çıkanıňyz, ýagny şul adam Ferdar Berdimuhammedowyň çykany diýip Nur ýagdy Bayram 200 adamdan talip pullaryny alyp ýanky kösedi. Ine de sanan jaýlary çäri görmeseňiz sizden haýyş edýär diýene. Muhammed aga, ne şu videodaky şu Nur ýagdy Bayramow diňe ýekeden. Men saýdyn. Sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň Arkadaş şäherine bolýar. Şu Arkadaş şäheriniň esasy firmalary 99% firmalary Gurbanulyň ýegenleriniň we Serdar Berdimuhammedowyň çykanlary. Şöyle firmalaryň ýanky ýolbaşçylary, aňaty patrony, direktor hökümine birini goýýarlar. Hersiniň ýanky bir 5-6 tane firmalar bar. Bular näme diýär? Ünsür. Şular firma açyp Arkadaş diýen bir kezzap Gurbanuly Berdimuhammedow şulara pul dynýar, ýanky şotlaryna şularyň jaý gurýarda, şo jaýlary gurandan soň bir gadan ýaşardy. Ünsür Muhammed aga. Ondan hökümete tapşyrýarlar we şo jaýlary ýanky ýene-de şular satýar. Ünsür, iki ýerden pul alýar. Aslında da 3,5-dan ýanky pullar konvertasiýa sokýardy, beýleklerden ýanky bazar kursundan alýar. Guranna bir 2-3 hessa gadanýar, satanyna 6 hessa gadanýar. Ünsürmi? Şol ýanky bagyşlap bolýan, pokoýuşun tiňekler ýaly şol Arkadaş şäherine tiňip, näme şol bütün dünýä ylgap pul berýär Arkadaş şäherine. Kuwait, Bahreyn, Katar, Abu Dhabi, Ýaponiýa, Singapur, şöýden alyp eýem 3-nji klubdan pul alýardy, öz garyndaşlary bilen toýýar şo puly. Ünsürin hormatly ýeşler, şu pullary biz bermeli bol. Türkmenistan bergili, Gurbanuly Berdimuhammedow bergilär. Ol bir kezzap milli lider diýen bir kezzap. Biz bermeli bol. Näme biz berer? Eger berilmesek her kimin jügütünden $1000, $2000 biz goýmaly bolsun. Dogry şunu. Şu misallar köp. Ýene Kırgızstan, Täjikistan misallar köp. Başga döwletler hem şey diýär. Pullaryny goýýar halk. Pikir etme hökümet bizde onu ba. Yok. Egerde hemme zatı oğurlap nol etkiseler bergileri ýanky sowgalyny biz bermeli. Berbilmesek onu yerler alar. Beýle Täjikistan'ın yerini aldılar. Şuraya gaty agyr ýagdaýa salyp gidýär, şol kezzap diýilen adam. Näme? Halkdan kontrol bolman soň etçil ne diýerler? Hani kim näme diýär? Bizim vatandaşlarymyz video goýman gorkýarlar, aýtmaga aňyrda dursun, men 50 metre bolýar diýip ýatýarlar. Çinovniklar, zaложniklar. Bular diňe el çatmaly,
öldüren pul oğurlamaly günni görse bolýar. Bular hem gullar. Muhammed ağa. Türkmenin gul psihologiyasy var. Çinovnik bolsun, vice-premier bolsun, gul ýaly seredýär gurban olar. Ol özüne men hökümetde işleyen, men arkamda döwlet dur. Men arkamda ýa-ni jogapkärçilik dur diýip pikir eden ok. Näýili gurbanlyga hyzmat etmeli. Mysal üçin Raşid Merýedow iň uly kezzap. Şu sizin pasportlaryňyz çalşan okmy? Raşid Merýedow. Size viza goýuldymy? Raşid Merýedowyň inisiatiwasy. Şol etdirýär. Sizin viza töleýän pullaryňyzy beýleki tarapda inosanslar töleýär-de şo pullar ilçhana barýar. Raşid Merýedow bar şo pullary alyp gelýär, öz jübütüne urýar. Inanyň. Şol ýaly kezzap. Ine şol Raşid Merýedow bir çinovnik, vice-premier 23 ýyldan bäri, ýa-ni 24 ýyldan bäri vice-premier. 24 ýyldan bäri hökümeti ýa-ni jogapkärçilikli işläp gelýär diýsegem bolýar. Ýöne hakykatan jogapkärçilikli hyzmat edýär diktatorlar. Ine şul adam oturup pikir edýär. Näil men ýa-ni Serdar Berdimuhammedowyň sırtyna gitdiler diýip. Näme edýär? Medisina günlerine Serdar Berdimuhammedowa at kazanan arsitektor adyny bermeliyip, öz inisiatiw bildirip, ýa-ni ýarnaky eginleşleri kabinet ministrleri aýdýar, şonu etmesek bolanok. Biz bir zat padarka bermeli Serdara. Ine şo nedin? Siz gollan diýip bular batışlar edýär. Şol ýaly ýallak. Şol ýaly hökümetin içine girip, içine yallaklap Dubay'dan 150 milyon dolara jaýlar alyp öz gyýyna geçirdi. Oğluwa bir ayarlan oğluwa ýürüýte nimede Bişkekde. O ýerde ola jaý gurýar. Kazanda Gurbanuly kişi jaýly gurtýarlar. Ine şu ýaly kezzaplar ýurt dolandyranyna çıkanlary, garnaşlary, ýagny ýegenleri Gurbanuly bilen arkadaş şäherini ýarpýarlar. Bize gerekken ho arkadaşlar. Şoň pullaryny indi Gurbanuly çinovnikler bilen näde ýegenler bilen ogurlar. Çinovnikler ok berjekkä bolýar, paýlaşakkä bolýar. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Murada kardeşlerden men bir zat nemetçe bolýan, bellekke şokolyan Reşid Merýedow hakkında. Reşid Merýedow näme üçin şunu aýry bilen akla. Birinciden bir çorny ýaşy. Niýazow näýli öldürenlerden bilýärler. Berdimuhammediň hemme eden puçurluklaryny bilýär. Ödem ortaýadan şo taýda pristavitellik goýulan adamy. Yani Berdimuhammedi kontrol etmek için daverini liçotu Putin'in şu Reşid Merýedow. Reşid Merýedow Türkmenistan näki bolýan datlaryň hemmesini göz günne ortaýa daklady dedi. Şol üçin hem şuna ellegirip bilen akla. Şol üçin hem bir hemmesi bolýan datlary şunu bilen Putin kontrol edip oturuyor Türkmenistan'ı. Indi men nemetçe golýanda adım näme? Öz başlyklığın manasy yok. Eger şol adam şo taýda oturdy. Türk döwletleriniň birleşigi bolmaýa, eger Reşid Merýedow şo taýda oturdy. Ol bulara başgaça pikir etmäne, başgaça oýlanmaga may bermeýän adam. Hemme daşary ýurtdaky etjek işlerini şetýär. Türkmenleri Türkiye kul edip beren şu adam. Yoksa bilýär işin bilmeýär-de. Ortaýadan üniversitetinde oturan. Şu taýda da ortaýadan KGB'sine işe giren. Sünnet hem edilmedik çıkaranlar. Şol üçin eger gitmese yurt hiç wagt, yani hiç kime de hiç saat ettirtmeýär şu taýda. Ol inni patkalyymçylyk etýär falan diýen ol pakazuha. Bilýär ellerip bolunmayan adamlar. Şol üçin edenetdigini etýär. Murada biýäşi. İkinji men bir zat aýtjak bolýan bende. Eger şu regiondaki problema seret Murada bende. İran näme etsele şol goňşy döwlet diýip parahatçılığı neme deyli falan hiç bolmasın diye İran'ın eden ettiliğine göz yumdular. Hem Türkiye hem devletler. Dubai hem Katar hem Amman hem hemmesi. Yoksa İran ne ki?
Adam hukukları deklarasiyeti bozulmağını hemmeti bilýärler. Bilmeýän ýok. Im soňunda näme boldy? Im soňunda Dubay dargady, polnysy dargady şu wagtda. Hemme kişi bankrota düşdi. Regionu oda çekti. Şol için eger goňşy döwletleriň içinde kanunçylyga hormat goýmasalar, adam hukukları deklarasiýasyna hormat goýmasalar, sen goňşylygyna jaý guranyň peýdasy ýok. Arkadaş şäheriniň guranyň peýdasy ýok. Zavod, fabrik guranyň peýdasy ýok. Bir gün şolaň hemmesi pule urýar. Şonu şu an şu regionun adamları görüp oty, halky görüp oty. Ýewropa näme üçin bir ýerde birine birdat bolsa derrew şoňa beýanat ýaýratýarlar aýtýarlar. On eçeri işinden koşuluşmaklıkta. On öňünden aladet ya. Eger şu tay bulaşta şolara diyaniyet ya. Kim adam hukukları deklarasiyetini doğru yetirdi, özüne ağda kabul etýär. Azat taýlawlary üpçün etdi. Korrupsiýa karşı göreşdi. Metbuat azatlyk bolsa, şu şertler goýýar, ondan agdalyga kabul etdi. Yoksa eğer adam hukukları deklarasiyasını gödük bödüyen olsa, azat taýlawlary geçirmese, siyasi ütkeşikli, parakatçılıklı şu tadı edip bolmasa, şoňa şert bolmasa, o yurt bulaşya, ola İran için. İrde güç bulaşya. Ol ya taşar yurt bilen uruş bolya, ya öz için ne revolüsiýa bolya, kırgınçılık bolya, imigrasiýa eýlek, şu tay istoşnik terörizm şu taýdan bolya. Şol için hem Ýewropa hem medat etýär, öz için alacak adamlar, yankı faktörleri, beyleki yerlerde adam hukukları deklarasiyeti bozulanına gözün yimman, hiv olman aýtýar. Olam yeterlik derken dünyanın parakatçılığını öpçün etmek için. Bir çareleri görme, şonu, dünya şoňa yetti. Adam hukukları deklarasiyetini gödek bozuyanlara bir çare görülmese, şoňa degişli mekanizm tapılmasa, dünya hiç vakt parakat bolmaz. Men boldum burada. Doğru, yine bizim bir граждан diýär da. Сейчас граждан меня уже повально едут на заработки в Дубай. Может быть, именно это имели в виду, когда обещали нам, что мы будем жить как в Дубай. А вот, Türkmenistan Dubay gurulmady, inni halky Dubay'a gidip Dubay'da ýaşajak bolýar. Beýnan tamam. Muhammed ağa, inni Yankı Raşit Mirýedow gelenler. Serdim şuňa. Hormaty ileşer, şuň bu serdim şul adama. Şul adam Türkmenistan'ı hem talıya hem halkını ağır güne salya. Yine men iki tane misaly getireyim. Şunu men pasportunu karolleýänler Türkmenistan'ın pasportunu ilçihanaň üstünden satıp barıp şu yerden pullar alıp gaýdýar. Özem ilçihana baranlar, yani haytan bolsa bir ilçihana baranlar hemme rasxowatlaryny öýüne alýan zatlaryna çelli, iýýän, içýän zatlaryna çelli yankı pasol ettirýär. Şöyle barıp aragyny, konyagyny hemme zat ödem alkaş, guturan alkaş. Goýdurýar da şöyle kep çykýar. Ve şol wiz üçin gelýän pullary juýutna alyp gaýýar. Ne şura şitmeli. Ne şuraya keza, şurayaly yankı sistema edil yılan çykýaly içine girip içinde getip gören şura keza raşitmeli. Ödem pasportlary pasolaryň üstünden satýar. 3.000'den 10.000 dolar çelli tanışma göre. Dowlet var. Esas dowlet şunky. İkinci, Türkmen halkyna viza giren şul. Sebäbi aýna viza gireli beýlek dowletler bize valyuta töler. Ine valyuta tölerni biz konsullygyň pasolsalaryny saklar diýerde alýar. Serdar Berdimuhammedow gol çekýär. Olam bırakmak. Olam bir diktator gol çekýär. Bulam näme diýär? Şo gelýän pullary şo ýerden özüňi urýar. Açygyny ýan hökümete geçer galany barıp nalog hökmüne alyp gaýdýar. Ondaşyndan hemme pasolstwan alýan pullaryny, ýan ziyatgalaryny dowlet var. Şu ýaly korrupsioner hökümetiň içinde 24 ýyldan bäri vice-premier bolup işläp gelip hemme zady gurup hedir edip ýör, gizlenip. Ine biz şuny şol talpaň içinden şeýle çykaryp size görkezýär. Ine şul haramzada Raşit Mirýedow Gurbanyň Serdar Berdimuhammedow ýaly şul jinayet. Şul jinayet soňy geldi nädir? Şu İranyň nemesi bilen gören ýerimizde yüzüne tüýkür şunu. Özem restoranyna maşgalasy Dubaydan gelenine
Hemme pulları gıydyň şoğuna saklaýar. Gıydan durmuşa çıkıp başka familiýada saklaýar. Bul wara öňkü emhemeşlik. MHM'den çıkan adam, MHM'de işleyen şeyli bir yitedya edýän zatlar, şeyli bir tilki, ýanky Gatberg edýän işine. Ananyň Murada Dubay'dan ortaýadan anlaşylan KGB'ni işleýär. MHM'de işleyen şol. MHM'nin ýanky başta MHM'den başlady. O aňyrdan gelen aýtýan men. Aňyrdan Aňyrda gelen, KGB alýanly agdalyp KGB'de o o. Türkmenistany uğratdy. Şoň üçin KGB muny saklap dur. Ýanky Türkmenistanyna muny aýyp bolanok. Gurbanlam güýji ýok, serdarlyň güýji ýok. Ya bir zat bolsa Lavrov böküp çıkaýar. Ine şu ýaly Türkmenistan garaşsız däl, garaşly. Ine şu garaşlygam ýanky şular ýaly haramzadaň üstünden edilýär. Inanyň haçanla dogun araş Dubaydan hemme Dubayda saklaýar. Dubaydan gelenine restorany bekläp gizlin. Şon ýuwaş-ýuwaşdan getirýär-de gizlin hiç kim görmelär. Personalyna çelli ýanky pet edýär-de şurada diň alýar. Türkmen halky bilemedi. Ananyň ine şular Türkmen döwletini östürjek bolan adamlar pullaryny hemmesini Dubayda saklaýarlar. Şoň Dubayda 150 milyondan gowrak pullary bar. Ondan köpdir, ýöne minimum 150 milyon bizim kesipdänler. Şoň Kırgızstanda Lubowinçasy bar, şoň bir ogly bar. Şondan bolan. Şöyle de pul saklaýar. Oňdaşynam Kazan'da jemleten 700 milyona bar ýa. Şu ýaly haramzada. Türkmenistan, ata vatanım Türkmenistan için işleyen men vice-premier deyip hemme pullar daşynna kaçmana taýar. Ine şuraya adamlar Türkmenistan'ı östürmez. Aydın adı. Elbette östürmez. Elbette tağlar. Ön jadandan közenýän bolsaň, o jokit giden soň bul tatar emele geldi. Haçan Türkmen öz ýurduna eýe bolar. Haçan bir halkdan bir prezident çıkıp öz Türkmenler goýup Türkmenistan'ı östürer. Aýtsaňyz şonu. Men milletçi däl. Ýöne gynansaňam şular bara. Türkmenden ýokda bolup gelip talap durar bizi. Ine şoňa janym ýa. Ýalyn kommentarda öz pikirlerini. Muhammed ağa inniki nimäge geçeli? Ýanky inniki video geçeli. Ýa Serdar boýunça aýtdyk. Inni ýene bir video hemişe ýaly biz ýanky video görkezeli Türkmenistanyňky ýollar. Men näme Türkmenistanyňky ýollar okudýan? Biz şular bara aýdyp mümkin ýollar oňarlar. Mena tamam ýok, ýanky ynam ýok şulara. Ýöne şonda da bir giýje güni çykyş edip şu owdaky, etrapdaky ýollary ýanky düýetmesek, Muhammed ağa biz şonu düýetmesek, ýanky bulary iýgelep, bunuň özlerine düýetmez. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Elbette awariýada bolar. Elbette şu ýollarda ne ýanky asfalt bar, ne ortasynda akly, ne bar mundan geçmeler bir bezapas üçin elbette awariýa bolar. Elbette giýje türüňde şuraya maşyn çyksa awariýada bolar. Hiç kim gelip kömek etmez. Elbette. Täze bul arkadaş şäherde. O ýerde ýygyndar ýok. Bul owalar, bul hakyky türkmenleriň ata babalarynyň gazanyp giden ýerlerinden baýlyklaryny alyp bir tohum gurbanyl ýegenleri bilen arkada öz şäherini gurup aýlanyp ýa pullary oglap ýör. Hana adalet. Ýalyn kommentarda näme pikir edýäňiz? Muhammed ağa senin bir kommentary berseň şuraya ýollary. Ay men hiç sözüm yok Murat ağa. Bula men sözüm yok. Eýrana bamda şuraya ýollar. Ine men şu gün ýörüte bir şäher etdim-de Muhammed ağa. Ondan surat aldım, he suratyny görkezdim. Ýörüte ýanky awtobanlarda ul karta bar. Hemme ýollar. Şu ýerde men ýollar sertdim. Ey Fransada ýolsuz ýer ýok. Berde de şöyle. Men her görkezdim, häzir gepleşiň arasynda onu Hudaý dakladym. Türkmenistanda bir
6 tane bir yank yol var nasyonalny, galanı o yolu o ýerde yol onda. Hatta nasyonalny Infrastruktura yollar diýilýär, şo da infrastruktura diýilýär. Şo da. infrastruktura o. Şeyde. Ine bu videodan birin bir yol vatandaşymyz goýupdyr. Gowy bir poučityrny video şoňa da derdim. Hormatly ilaçlar. Pasportyňyz bilen 2026-njy ýylda 48 ýurda wizasyz gidip bolýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň pasporty dünýäde 48 ýurda wizasyz ýa-da wizany baran ýerinde almagy mümkinçilik berýär. 48 ýurdun arasynda syýahat etmek üçin dünýäde iň meşhurlygy bilen tapawutlanýan Malaziýa, Maldivler, Ekwador, Sri Lanka we Gruziýa ýaly ýurtlar bar. Bundan başga da köp ýurtlar Türkmenistanyň raýatlaryna ýönükleşdirilen görnüşde onlaýn wiza almak mümkinçiligini berýär. Aslında gelecek yıl bu yurtların hayatına gitmek isteyen. Pasportyňyz bilen 2026-njy ýylda 48 ýurda wizasyz gidip bolýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň pasporty dünýäde. Şu komentary bersen, wiza boýunça komentary bersen, men häzir şo turat goýýum. Neme Türkmenistanyň pasportyny hiç ýerde kabul edenek, o näili wizasy, hiç ýerde anamy ýok. Ondan Malaziýa iň etibarly ýurt diýär. Malaziýa hiç wagtda nemede, an göreli Ýewropa aýsy ýurt gelip bilýärmi? An öfen ýurtlara nire barıp bilýär? Yalan söýleýärler hemmesi. Ondan soňra diňe wiza mesele däre. Bizim türkmenlerimiziň meselesi pasport meselesi. Garajdarlar gidenne aňyrda hiç hak hukuky ýok. Olary goraýan ýok. Bir hadise bolsa, urştat bolsa hiç absolutny şakyny pikiremeden akla. Ýani Kazakstanyň prezidentini gördüňmi? Dünýäniň hemme ýerine biziň garajdarlarymyzyň pasporty bilen gadap. Biz şonu goramaly. Näme gerek bolsa etmeli. Şola biziň baýlygymyz diýär. Türkmenistan şonu etýärmi? Bir haramdada KGB'ni oturtdylar diňe türkmenleri kul hökmünde beýleki ýurtlara satýar. Işi şol. Pikir etmem vatandaşlar şol Reşit Meredov Türkmenistanlıları pasportları yokluğu için öz bäfidi ýokmudur. Ol hödürleýär, şeýtirip özüni taklaýar. Ol usluga akazat etýär Türkiýe beýleki ýurtlara. Men ul berýär, baryň işlediň peýdaňyzy göründi. O zaman men gollan diýär, men diýmem ýerine ýetirdi. Ola barterni zelkeýana, siz kul berýär, ýerde bize zat diýmän, bizi gollandy. Biziň aktivistlerimizi berindi. O ýöne ýerden şeýtýän kadimem. Ýoksa her bir döwletiň borjy, her bir pasolstwaň, konsullukla işi siziň pasportlaryňyzy şo taýda bermeli. Özüm online bermeli. Doğru. Hem işlerini online etmeli. Ýöne bula edenak. Näme üçin? Bu sizi kul hökmünde beýleki ýurtlara satýarlar. Boldy. Ine men Gürkeýen Fransany turat şu ýolda bar ya kaldym. Dedim. Ne şu Fransa. Dedim. Ine şu ýerde Vinci diýip bir kompaniýa bar. Bir kompaniýa ine awtobanlary. Ine şu. O diýmek başga ýerde ýol ýok. Ine derdim. Başga ýerde de ýollar ine derdim. Ýollar şular departament ýa nasional ýollar şular. Ine şular platny. Ine şular platny. Ine şular besplatny. Ine Fransada. Muňa derdim. Bir yer ýok ha, ýolsuz yer ýok Muhammed abi, ünsürdinmi? Ýolsuz yer ýok. Hemmede asfalt. Ine der hemmede asfalt, hemmesi awtoban, ýa gowurlunyň ýollar. Ine ýol, ine ýollar. Bir boş yer barmy? Bir boş yer barmy derdin? Ine boş yer ýok. Ýol bolmasa bir raýon ösmeýär. Ýol östürýär. Okeanyň ýanlaryna, ine okeanyň ýanlarynda ine görýärmi? Ýollar bar. Yol hükman, yol olmasa bolmaz ine yol. Yol bolsa sen yerin bahasam galya, tawar getirýäniň hem arzanlyşy. İspanya diýerim. Gitýänem köfelýe, keseller hem arkaýna gidip getýär. Hemme zat ösýär. Ine derdim Fransaň ýollaryna derdim ine bu gapdanyny haýsy başga bir döwletiň ýollary. Ine ýollaryny görýärmi? Şoň üçin infrastruktura, ýagny ýollar, kommunikasiýalar, dekeşler, aryklar, kanallar, howurlar, ýollar, demir ýollar, aviýa ýollar, bular işlemese sen ideal ýa. Sen etmesen. Ünüňçüň 36 ýylda bular näme etdiler? Eşeklere, pişiklere, atlary köş kurdular, öýlerine gyzylan çaýlan köşkler urdular.
Arkada şäher nurdular, a kommunikasiýa ýok. Biz şoňa ýanymy aýdýar, janymy ýanymy aýdýar. O bular Türkmenistany östürmeýär, bular öýlerini östürýär. Ýegenler milliarder, öýler milliarder, Serdar milliarder, ol ogul taparmy näme ol ýitkiden milliarder periwarod etjek bolan Londonda otyr gillenip. Hemmesi milliarder. Haýsy bir biznesmen milliarder boldy Türkmenistan? Aýdyň hali. Bir tane biznesmen bolsaň milliarder bolan. Ýokdur. Aşam näme biznes bilýärmi? Ahir plan şermenler. Ya kanun bilýärmi? Ýok. Anemş milliarder. Ya sizin pulunuňyzy ogurlaýar. Ünsürin. Sizin pulunuňyzy ogurlaýar. Men ýene bir zat görkezýän Muhammed ağa, şu hakda sen bir iki söz aýtsaň men oňa çelip başga bir zat görkezýän. Ine şunu da söyledim hormatly ilişer. Ünsürin. Görýän pardon, şu soňra. Muhammed ağa, seni gülýän ünsürip seyret häzir. Ünsürip seyret. Gördüm onu. GB. GB bolana gurbany Berdimuhammedow bolýar. Bular haramzada diýilýär. Men indi sögmeden bolmaýar şoňa, şu Ramazan aýyny Allah bagyşlasyn meni. Bizim pullarymyza, ýagny Nevit Gazdan gelýän pullary halka paýlaman özüne Yaponiya, Toyota zakat edýär-de özüne znaçokly individualny maşyn çykardýar. Pikir etmeň öz puluna edýär. Pikir etmeň hökümete gelenden bu balagy ýokdy. Men Lubomçasyny tanıyan, balagy ýokdy. Wirki loşkan tutmany bilen okdy. Şuryaly kezzap, oglap görýär, halk hiç sat diýen ok. Bir video goýsam oňa bir iki sany informasiýa çykjaň gorkup aýrýar. Ay onun şu maşina aňarda dursun, loşkasynda da ýazar, ýa loşkasynda da ýazar GB diýip. Kim näme diýär? Hiç kim sat diýen. Ünsürdinizmi şoňa? Atlaryna, piçiklerine ola hiç. Yine öz maşynyň adyna GB diýip goýýar. Muhammed ağa, men häzir wagtym boldy, ýanky nimaçmana. Bol. Men onda şu yankı habardan başlayın onu. Yok, Aşağıdan nime göçerler? Häzir bir men reklama oýun, ýürütini reklama edýän. Şu çykyşlarymyň arasynda reklama bolýar. Halkymyz görsün reklamany, oňa çel men bir suwçan şoňa. Bolýar. Ediz vatandaşlar, garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda äýort uly işler durmuşa geçirildi. Garaşsyz kemişelik bitarap döwletimiziň at awraýny, belent derejelere ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadamyzyň beýik başlanýşlary, belent tutumlary bilen ata watanymyz kuwatly döwlete öwrenýär. Раз, два, три, четыре. До скорых встреч на мятых простынях цвета мак. До скорых верных касаний содрогающихся рук. Кого любит, того ждут. Сквозь морги долгих ожиданий мой любимый аромат. Ты моя вторая кожа, и быть можно не сейчас. Но когда-нибудь мы сможем оторваться от земли и полететь против течения. Ine hormatly dinleşer, ýalňyza gördüňiz şu GB maşynyna bul bizim bilen hoşlaşýar. Biz muny urutmaly. Biz şunu diýmasak şu kezzapdan hemme Türkmenistana kezzaplyň fundamenti gurban bermeli. Hormatly dinleşer, egerde siz bakty durmuş gurjak bolsaňyz, egerde siz gelecekde çağlarınıza geljegini oňurjak bolsaňyz, biz şu haramzadadan diýmeli. Men her hile düşündirýän şu kezzaplygyny bir daha da düşünün. Biz beýan edýär biz nägeliklerimizi görkezmeli şuna.
Biz islämdik şunu. Biz kommentarda yazmaly. Ine men video goýanna bir 30-38 kommentariýa. 4 milyon halk var. 4 milyon 700. Diýmedim diýende bir 5 milyon kommentari bolmaly. Biz şunu islämdik. Gorkmalylar şondan. Şol kommentariýany okap, ondan o düşünüp, gorkup gidip başlaýar. Bitmek bilen bolýar. Eger biz hiç zat diýmesek bir edermen 38 adam ýazsa kommentariýany galan ýazylmasa, ýa-ni nimeň goýmany, like goýmany gorkjan bolsa, biz hiç wagt unutmaýmyz. Bul Gurbanul diňe o da kuşna çelgebe daşar. Papagna çelgebe daşar. Hedil eder. Sebäbi bizim imsimlerimiz şun kezzaplygyny diňe östürýär. Şoň üçin nägerlikleri görkezmeli. Ine şuraya video goýdym, ýazyn kommentariýada. Biz islämdik şunu. Bu kezzap, bu millidirden bir siz öz pikirinizi ýazsaňyz, ondan şu zatlar okulýar, seredilýär we bütün halk ondan hemmemiz men ýekide ekenim, hemmemizem şeýle ekenim diýip gymylap başlaýar. Ine elementarny kiçik ädim, ýa-ni bizim azatlygymyza, bizim geljegimize tarap ýürüş. Ine men indiki videoňy gököýün, ruhsat berseňiz. В условиях ограниченных Yeni aýdyşym ýaly, ýa-ni Türkmenistan hemmeleri kömegde. Bular bütün dünýäde kartinka ýatýar. Ýa-ni Türkmenistan bir tarap azatlyk diýip, bular başga В условиях döwletlere ограниченного akyllı авиасообщения на Ближнем Востоке Ашхабад продолжает оказывать помощь иностранным гражданам, прибывающим из Ирана. Власти Туркменистана предоставили круглосуточный гуманитарный коридор, обеспечивая бесперебойный транзит через свою территорию. На текущий момент границу уже перешли около 290 граждан из 16 стран, включая Китай и Россию. Подробнее наш корреспондент с места событий. Я нахожусь в отеле «Спорт» города Ашхабада. Он стал важным элементом логистической цепочки по обеспечению безопасного транзита иностранным граждан через территорию Туркменистана. Этот отель способен принять сотни гостей одновременно. Именно сюда после пересечения границы доставляют прибывших. Здесь оформляют все необходимые документы, уточняют маршруты дальнейшего следования. 28 февраля, когда произошел взрыв, я как раз была на занятиях в университете. Было около 9 утра. Первая бомба упала на президентский дворец, который находится совсем рядом с нашим университетом, поэтому звук был очень громкий. Занятия сразу же прекратили. Я вернулась домой и пробыла в Тегеране еще около 3 дней. Взрывы продолжались все это время, с утра до вечера. В итоге мы решили уезжать. Сначала ехали 10 часов на машине из Тегерана до Нишапура, а сегодня потратили еще 3 часа, чтобы добраться до границы. Сама дорога была относительно спокойной, но в самом Тегеране были жуткие пробки. Все пытались вырваться из города, поэтому нам пришлось ехать в объезд. Вместо обычных 6 часов пути мы провели в дороге почти 11. Я очень благодарна посольству за помощь. Мы пересекли границу и сегодня днем уже вылетаем на родину. Мы прибыли сюда из Ирана. Границу прошли быстро и легко. Сотрудники были очень вежливы, помогли нам сориентироваться и буквально проводили до города. Нас встретили очень радушно, и я уверен, что эта поездка пройдет отлично. Когда начался конфликт, нам было очень страшно. Я впервые оказался в подобной ситуации. К счастью, нам помогли посольство Китая и правительство Туркменистана. По пути мы встретили много отзывчивых людей. Сотрудники таможни отнеслись к нам с огромным вниманием, а в отеле приняли как родных. В рамках эвакуационной миссии через Туркменистан планируют вывести более 500 человек. На данный момент всем прибывшим из Ирана и иностранным гражданам предоставляют питание, отдых и возможность оперативно связаться с родными, а также представителями своих дипмиссий. В круглосуточном режиме на месте работают переводчики, волонтеры и медицинский персонал. Напомним, что новому... Teşekkürler için en merak ettiği. Dini öv halkının kanıyım bunu. Для ускорения процедур задействованы 4 дополнительных контрольно-пропускных пункта. Особый логистический режим действует на КПП «Фараб». Он ориентирован на граждан Узбекистана и Таджикистана, которые отправляются домой специальным железнодорожным маршрутом Ашхабад-Туркменабад. Несмотря на возросшую нагрузку, все международные контрольно-пропускные пункты на государственной границе Туркменистана функционируют в штатном режиме. Максат Курбангельдиев, Алламурат Атанипесов, Ашхабад. Специально для CGTN. Ine şuna bir komentary bersen, Muhammed ağa, sen aýtmakan, men şuna jogap bereyim.
Fransa'da näçip ýollar bar, näçip logistika bar, näçip hemmeler istýär ýaşamany. Ya Fransa'da arkadaş yok. Fransa'da halk maslahatı yok. Fransa'da bir prezident hemme yankı vlasti eline alıp yankı parlament diýdi, suwutlar diýdi, öňüne alıp prezidentski respublika yok. Fransa normal döwlet. Milli lider yok. Şoň üçin normal. Korrupsiya yok. Emeler başata şol döwlet gutordy boldy. Всё. Ayatollah, milli lider, arkadagly başata şu döwlet ýitýär. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Muhammed ağa indi komentary bersen ýa-ki Men neme dünýä görkezýär. Ýa-ki gül ýalyp ýöne öz döwletine, öz halkyna hiç tat etmeýär. Men pikrimçe şu bir planlar barmy strategiski halkyna kömek etmeli. Kim kömek etse onu basmaly, ýöne hiç kim kömek etmeli diýip ýa-ki çynowniklar gurbanly intihardar şular şeýle saklapdy. Döwlet dolanyş metotlary şu da öz halkyny garyp takmamaly, gorkyp taklamaly, har etmeli, kiçeltmeli, näçe şolara basıp bilsen şo ýanak basmaly. A beýleki döwletler hemme usluga akazat etmeli, oly ondan şu halkynyň garşyna etýän jinaýetiniň öňüne ola sesini çykarmasyn. Fewda etýär da. A etýäni şolu, başga hiç tatda, diňe öz halkynyň ganymmy. Başgalar hemme kişi gowy, şol üçin hem sesini çykaranaky. Ay bize gowy boldy, maňa näme özleri rady boldy diýe. Şol üçin bize öwrülük gelýär ýene. Biz rady bolmaly şu durmuşa. Biz şolara oglatmaly. Hemme zada taýin bolmaly. Asmanım asuda asman dip berdiň sen durak bolluň, psih balmoy bolluň. Uruş gelýär, onun bir çözgüdüň bir metotlary. Şu taryhy var. Sen tarih diýdi bir okudy gör, hemmesi uruş. Şu uruşçylykda kahramançylyklary görkezerler hem şu neçelimiz kitaplarymyzda gaýtalap ýok. A sen emosiýaň bolmasa sen mýortaby. O mazarçylykda hemmesi ýaty, sesini çykarana parahat asmanda ýaty. Sen eger bir zady ýetjek bolsaň, sen gitke sen hökmen bolanmaly. Sana da diýen çekýär. Göne göreşdiň netijesine de gadanýar. Ondan asuda ýaşaýar. Ay Ýewropa näme üçin asuda? Sebäbi göreşipdirler. Ýewropada näme üçin halk gowy ýaşaýar? Sebäbi korrupsionerleriň garşysynda mehanizmlary bar. Näme etmeýärler? Näme üçin şola parahat? Sebäbi islenlik wagty hökümet ýolbaşçylaryny çalışyp bilýärler. Görün İrany görde hökümetden gitjekkä bolup 40 000 adam ikunyň içinde gyrdylar. Ikunyň içinde gyrdylar. Taryhda ýok şol ýana. Hökümetten gitjekkä o halk islemese gidin da. Hi bolman söz verin. Biz azat taýlyk geçireýin näme bolsa şo bilen bolaýly. Şoňa etmäne de gaýrat berýär. Aha şo ýana karamzadalar ýurdy bulaşdyrýarlar. Şol üçin asuda asmanym diýip oturmaklyk, akmaklyk, psih balnoy bolmaklyk. Ol sen mýorty adamlaň. Sen ne islat ýok. Ne wejdan bar, ne namys bar. Sen hiç kim. Şonu ýalakmaň üstüne de o zaman hemme kişi bir alkaşım gelip puluny ogurlap öti. Indi men bir zat düşünmekden Muhammed ağa. Musulmanlara bizim musulmanlarymyza kownap ýör. Ha, meçide bar bu. Yok, daşny oğlunu daşyna men habarlaşýam musulmanlar. İçindekiler basyp ýitirdi. Musulmanlarymyza meçide gitmeliler. Meçitde öz kitabyny okudýar. Hany musulmanlar? Näme namysyňyza diňini okmy? Arkaňyzda Allah bar. Lüboy tarapdan şular hemme zady bolýar. Ne musulmanlar çykýar, ne halkymyz çykýar, ne biri iki günden öljek bolsa da çykan ok gorkýar. Sen bar ölýän iki günden. Men bir mysal aýdyn Muhammed ağa. Ine bir oglun Türkiýede ýa-ni garny çyýşyp bir keserläpdir da aktivistler baryp pul berip adat nemetdiler da. Nemetdik. Indi nemetdik sen sağ bolsun video ýapdydyk onu bolýa ýapaýyn diýip nemedi. Onu bizim aktivistlerimiz bilip gorkup ýok diýip ýa-ni etjekkel diýip ýa-ni biz muňa ýöne sağ bolsun aýtdyk başga arkadaga şeýle sat aýtma ýöne sağ bolsun aýtdyk. Etmedi. Türkmenistana gitdi. Biz kömek etdik biler ýaly.
Gıysa wagtda öldü. Bolmasa öljegini hem bilýär. Bir topar adam Türkmenistanyň öýüni asyp öldürýär. Bir topar adam Türkmenistan uksy içip öldürýär. Bir topar adam ýa öýüni okdyp goýýan. Ukraina'ydı ölýärler. Ukraina'ydı ölýärler. Ukraina gidip näme gerek şu zatdy? Ölmeliler. Biz ölümde çağıramdyk. Gelin uyuşup çıkalyň da düzelýin. Bolup bitti bolýar. Bir kösenýär ölünce bolýar, hana bank var ýörüýte. Bir ýerine barmalar kapysyna bank var. Şöyle rezervni fond bolur, 100 milyar koyuyor. Yine barın şöyle toyuňyza, boýuňyza pul alyň besplat, ýa 5%. Kaçan ber bolsaňyz berin. Bizde näme köp adam mami? 4 milyon halkymyz bar. Öýlenýärler hatap etseň ýylda bir 20 000 adam. Näme 20 000 kredit ber bilen dokmy? Şu ýal baýlygymyz bar. Berip bilýär. Şulu adamlar ömrüne halk üçin hiç adet görnoklar. Atyna, pişigine, arkadagyna, oğullaryna, yegenlerine, gyýyllaryna hemme adet ederler. Çıkanlary, hem kara könýem näme şoňa kömek edýär. Halka kömek etmez. Näçip? Sesin çykmasa, aýtmasaň, gizlenip otursaň. İksan porsiýem hemes üstüne jaň edip, işiň görür. İş görülüm bundan beter näme görecek dip aýt bolnok mu şoňa aýt bolýar. Seyrediýän video goýýarlar. Muhammed ağa. TikTok'tan video alıp akşam çıkışlarını koysam eyyam ayırıyorlar. Nämeden okyan? Ödem yollar videosu ya neme videosu ya şöyle men prezident karşı yok ha. Gaýtyp şonu görkezýän gaýtyp prezidentim şunu çötper gaýrat et. Çağırım palçykda, ödüm palçykda. Köçä çykyp bilemdi. Günde köşlerimiz ýumaly bolýar. Ýürep bilemdi. Kış gar ýagsa maşineden okdy, skorgadan ok hiç saat yok dip aýtmana we problemany ýaktylandyryp prezidente haýyş üçin çötper diýmäne görä. Ýa-ni şul watan dönüklük şundan gorkmaly. Şul ýene bir zat, ýene bir zat. Bir topar bir sogat emhemeşlikler siz Türkmenistana karşı diýäňiz. O Türkmenistana karşı giderlermi? Şu ýal problemany aýdyp çötüp dursaň, öser de Türkmenistan. Hany karşylyk barmy? Kim karşylyk edýär Türkmenistana? Raşid Meredow. Näme diýär? Pullar oglap Dubay'a getirýär pullaryny. Şu pullar Türkmenistan'a aýlanok. Olam hiç Türkmenistanyň näme kepine 150 milyon dolar Dubay goýdumy? Oğurluk. Hani 150 milyon doları men bizmen galant bilemok. O näýdi? O näýe bol hiç adet men hökümet aýlygyny ýaşap 150 milyon diňe Dubay'a goýýar. Russiýa goýun pullary, Kırgızstan goýun pullary. Ine şol, emheme şonu tutmady. Şol inni öňüňde gelse ya şunu aýr diýse, ýok, sen ýalňyşýan. Raşid Meredow kogla sen. Şoň 150 milyon dolarlyk ine ýa-ni Dubayda emlaklar we gyýdynyň adyna. Barın şonu çözün. Şonu çözün. Men videomy aýrýan diýin. Şonu çözmeseň, maňa näme diýen, şondan başla diýmeli. Ola bir 150 milyon dolara pul oglap Dubayda jaýbaryny aldy. Sen hem köçelerini görkezseň, sana topulýarlar, oňa topulan oklar. O nämiş beýle? Şeýdip aýdyň ýüzüne. Ýalňyş gelýän, ýalňyş jaň edýän maňa diýip. Bar Raşid Meredow tutsagatda ýa-ni emlaklerini hökümete getir. Sen watan üçin işleýän bolsaň, hökümet üçin işleýän bolsaň, şondan başla diýip aýdyň şoňa. Ýene dogry Muhammed ağa? Murada men şonu aýtdym. Men sud etdiler men uşeliyede tawuk firmam vardy. Niyazow bir prikaz bilen Minabarona verdi şu yerini. O zaman benim göçürmeli onda. Benim kredit alan pulum vermedim. Düşünüyorum vermedim hiç. Sud ettiler. Sud ederlerine sud vermeli karar çıkardı. O zaman İspanyol itirli vardı alacak ol. Benim arda yazdım. Ben neydim? Şu tadı kurnadım, işlep tuğdu. Niyazov'un prikazı bilen ayırdılar. Koy Niyazow tölesin dedim. Abisni itirli. O zaman yine sud boldu. Sudda zalimçini aýtdym. Sud ýaly. Gayrat et men diýen adım yaz sudun reşeýetine dedim. Men gurnadım, hemme zady getirdim, işletdim, Aşgabat şäherini tawuk bilen üpçün etdim. Hanekede Niyazow şonu bir prikaz bilen aýyrdy. Oňa direkde 300 tane ördek getirdi, 300 tane saldat bilen. Şu Türkmenistana yetiren peýdasy şolong dedim. Senem şu taýda ýazyn ne dedim. Men şonu berjekke Niyazow tölesin. Şeýtdirem ýazdyrdım men kararymı.
Men sözümden yadım. Vermedim şonu men. Ne ettir varsa ne mi deysin? O ne mi hak var men dadım arenda aldım pulunu tölev otu ne mi da? Ne mi hak var men tok firmam ayırmam. Ayrısı geliyen bol ya tölesin men tülem pullen. $200,000 tölesin men gideyim edeyim ödeyişim. Diyeyim efendim, ola sömüstüne şiir ol ya. Diysen, hiç saat edip bilmiyor. İzne de tağol kaytam, hormatom koyarlar. Bereke değerini, hormatom koyar şu adamlara. Menem emheme polisler çekyap da. Şonda men bolşalayyan on, olur uğraşa dediler. Korkup başlatan var ya, olur adamın hata etmeyeler. Kıynen olsa hakikat aydı dursun, sana silah hormat. Hormat koyarlar, hormat koyarlar. koyarlar. Bazı organlar ama ya, erkek yalaytın gurum yok yani. Şu yani biz aytmalı, biz aytmasak bolmayan Muhammed ağa. Halka da öğretmeli, şu aytmasak hiç bolmayan şunu. Başka yol yok. Şey aydıp başka yol yankı nime demede hiç nimet bolun yok. Yenip bolun yok. Şunun için haiş korkman, sen köçülüğünü ya da bir çınovunun kezzaplığını ya da bir polis emheme gelip seni yankı reketirst etse ya kezzaplık etse ya senin pul talep etse onu sen alsan sen o geroy. Sen korkmalı, şol adam korkmalı. Kimden tuğra atalım. Şu köçäni sen tuğra atalım. Yani prezidenti korkaydan TikTok'ta. Ne şol yol ministri korkmalı. Yol ministri korkmalı. Men şu köçäni oňurmadım, meni işten aýralar. Sen bir çöň. Ya emheme gelip sen David edýär, şonu videodan aýır, sen Türkmenistanyň maskara edýän. Oho, men maskara edem, Türkmenistany. Türkmenistany transport ministri maskara edýär. Köçeler gurman, pul ogurlap. Türkmenistany kezzaplar bir topal çynownyklar pul ogurlap ýa häkimlerden başlap ne şol maskara edýär. Şoladan başlaýan diýip o hakykat aýtman şoňa. Biz bolsa otyr, ay ol pul diýdi bolýaly zat diýip. Bir altın sancağım emheme var. Onun bir biz diýelçi gaty gitse bir 200 adam. 200 adamdan 4 milyon halk korkýar. Bu kellet var ýa-ni. Şeýle her kim bunu ýekilýärler. Haçanla biz ýagny TikTok'lara goýup başlasak, arlary ýazyp başlasak, biz nimet başlasak onu bular çekinerler. Bular ýa aýdarlar. Ine şammy pammy näil nime diýärdi? Köçelerde biz diýerler. Ine açyk ýanlar. Diňe oğlu edýär. Ýa-ni arkadaşlar. Açyk ýanlar. Bir ýerde bir zat bolsa, şammy, o hacı, pacı näme informasiýany berin? Biz gün Amerikan gözleýipini berýär. Gulağından Dubay'dan tutup getirirler şolary. Berin material berin, biz berýär. Sizin ağrınız at berýär şo. Eger material bolsa wara, şolary eýem arestowat etýärler. Arestowat Şoňa edýär. Kanunma. Türkmenistan'ın içinden gel vakt gidiyorlar. Häzir aş gitmeli de ötedin bolşuna. Bize material gerek. Intim gorkuşup oturýarsaňyz, bilýänlerim gorkýar, bilmeýänlerim gorkýar, hemmeten gorkýar. O materiala aňyrda dur, köçäňi dal bilen doga. O näme döwlet bolýar, sen köçäňi ýa video alyp TikTok goýup bilmeseň. Näme döwlet bolýar? Onanyň men häzir Fransada çykaýyn, nireni aldysaňyz alyp men TikTok goýýan. Kemçilik bolsa da gün aýýan. Gaýtyp mer jaňa derde berekella sağ bol. Ine häzir döder bize açyk wagt ber diýip jaňa derler maňa. Şeýle şol. Bolmalsam şeýle. Şeňe dogry. Bize başka bir matrix ýatyar. Sebäbi köçelerde de ýallaklaryň çykdy. Normal adamlar gillenip oturýar. Bir-birden biri ýok edip türmäge salyp ýok edip oturýar. Bolletmel bu zatlar. Murada ştada köçeleň urnu uly tablowa üstüne ýazykly Crime Stopper diýip. Eger sen mana bir cinayet etdi, polisiýe tapawut ýok berdim. Vizyat galdy, düzgünçilik. Eger şonu jaň edipden polisiýe aýtsan, polisiýe taňa näçe şo getirip bilajak uşer bir neme edip şo belli bir nemesini taňa töleýär. Pul töleýärler. Awam. Crime Stopper bir cinayetin öwüni alyn denli. Berde bilýän näli sistem işleyişleri.
Mesela ay İran'ın nemeleri birini satın alıyor da $10,000 var falan ettiğine. Eğer şu kabul edilen $10,000 gepleşen adam bari polisiye ayıptı $10,000 bir veriyerli İran'ın vereceğinden mesela. Düşünüyor musun? Üstüne yine de polisiye özü veriyor. O zaman şunu kontrol edip dokazatılısı böyle tutuyorlar. Mesela İran şu da bir düzünçülük edecek oldu. Şunu şey ettirip köp zaten övün alıyorlar. Yani tam bir sen satın alacak oluyor. Sen var polisiye etken polisiye on veren söz veren puluna sana bir veriyorlar. Üstüne yine de veriyorlar. Hocam Muhammed Ağa, inni öz temamıza geçelim. Yani men yine bir kısan kadro okuyun ruhsat bersen. Poutine, je vais être clair. Si tu poursuis ton projet de transférer des systèmes de défense S-500 à l'Iran, alors Şul bilemek şul çın mı? Yalan mı? Men şunu TikTok'tan aldım, Muhammed Ağa siz komentar verdiniz. Yani Netanyahu Putin'e yüzleniyor. Eştin mi şunu sen? Yok men eştemem. je vais être clair. Si tu poursuis ton projet de transférer des systèmes de défense S-500 à l'Iran, alors tu devras assumer des conséquences directes. Nime diye? Putin kovuş diye de eğer de sen yine dağınları versen, yani satelit dağınları İran'a versen, sen cevapkarçılığı tayar ol ya da, yani gün gülüyor. De lourdes conséquences. Israël Katı ağır cinayet ettin mi oluyor diye. ne restera pas spectateur pendant que l'équilibre stratégique du Moyen-Orient est menacé. Les S-500 en Iran ne sont pas une décision technique. C'est un Sen S-500'ü İran'a verecek olayan diye de. Sen doğru düşünüyor. Sen yani şu Persiysk zalifta nemeni ütkötecek olayan. On cevapkarçılığı ma deyip Netanyahu diye de. acte hostile. Et chaque acte hostile appelle une réponse. Si tu crois que la Russie est hors de portée, tu te trompes. Israël a démontré à maintes reprises sa capacité à frapper loin, très loin. Nime diye? Sen fikir etsen Rusya hem de çözülüyor, yanlış yan. İsrail ya görkezip biliyor, katı ulu distansada yankı raketlerini vurup biliyerini görkezip bilir diye. Avec précision et détermination. La Yankı toşması katı ulu yankı toşması ve determinasyon olanı yankı neticeli yani. profondeur du territoire russe n'est pas un sanctuaire intouchable. Et ce n'est pas tout. Si tu Rusya'nın teritoriyası hiç kim elde edip bilmez deyip fikir etmeyen diye. persistes, je prendrai une autre décision stratégique. Le transfert de missiles avancés à l'Ukraine. Des missiles capables d'atteindre des bases militaires, même en Sibérie. Ce que Nime diye? Eğer siz şunu etseniz diye de biz yürütü raketalı veririz ya Ukrayna. Şu raketalı Sivreçeli yeter diye. O zaman özünüz bilirsiniz ya. İran'ı şu S-500 verseniz bizim Ukrayna en daş giden raketalı verir ve teknik taydan kömüdür diye. que je dis ici n'est ni une provocation, ni un bluff. C'est un avertissement. Il est encore Bu ya provokasyon değil ya. Ya da men blifavat edemek ya da. Bu senin duyduruşun diye. temps de faire marche arrière. Ignore-le et tu découvriras que la fermeté d'Israël n'est pas un mot, mais une réalité. O diye sana duyduruyor ya, fikir etme diye. Hazır izine gidebilirsin diye. Son izine kaydedebilirsin diye. İsrail diyene bu yani son söz diye. Biz izinde kaydam yok diye. Netanyahu a-t-il raison de menacer Poutine? Donne ton avis en commentaire et partage. Ne şunu ne diyecek Muhammed Ağa? Yani o rakete de vermek gerek ki ortadan hem çinovniklerin üçten biri Yevreyi. Şu da. Bayerli provinsindeki işleyen alimleri, injinerleri üçten biri orta alkaş. Tamam. Yevreyi. O İran'ın akmak ortaya da bil bağlan için. Teve fikir etki ortaya çıtak bırdat berse İsrail bilmerim kadim. İsrail bileyim nemette İsrail. Bir tane virüs göverip bütün İran'ın neme o bu şerdeki yadır nemesinin hemmesini göçürdü.
Kim verdim hadiyen şonu? Orta injinerleri hem de o Yevrey, İsrail'e veriyen. Şol için İsrail'in ordiyadın içindeki vilyaniyetini hiç kim atrisat etmeyerim, edivem bilmerle. Putin İsrail'in elindeki duran adam. İslenlik vakti Krasny Konopka İsrail'in eline. Şol için Putin onu kovuluyor. Şol için hem İran'ı kömek edip bilmiyor. Ol aytiyarlarım kömek edecek falan dine İran'ı ağırlak geliyorlar. Pul alım. Yani ursun ön yanına 500 milyon dolarlık doğgular edip 3 yıldan tede birdat verecekti pulunu alıp kayıttılar. Bula ölecek olup yatan adamın eşiğini oğurlayarlı ortaya. Ön Saddam Hüseyin'i çektiler. Saddam Şomuğa Primakov Dışarı İşler Ministeri uruş bolmalından bir gün önce barıp 3 milyar dolar mı yardımda der şun yana 31 neme var ya Volga 31 satıp pulunu alıp Volga da vermedi pulunu alıp gitti. Hiç de adam demedi. Saddam Hüseyin barınınla bambi dedim. O ölecek olup oturan adamın eşiğini alıp kayıtlayan ne o Putin yani. Ne mi Venezuela kömek edip bildim. Beşar Esed'i kömek edip bildim. Ol ölülen zaten oğurlayanla da şunu yanak divay deyin. Hiç olur için konflikte gitmeye ortaya. Akmagan da ona gider yani onu. Yani Atana'ya diyen bolmak mümkün o İran koşuşturma. Rusya dedi oturmam ona. Bokunu diyeyim ben batın bırak izdavayt isteyen. Doğru. Muhammed ağa, yine bir video koyayım men, yankı ondan biz öt temamıza geçer. Yine de Türkmenistan beğenşin maktaki video. Su yok diyorlar. Ne su? Yine şu tecen bağları öyle. Yine bir video koyayım. Ya bir Türkmen Türkmen halkımız boyya boy bilenen video. Gördün mü Muhammed ağa? Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımızın, devlet adam düşündür. Formatlı prezidentimiz, arkadağlı kahraman serdarımızın, vatan dine, halkı öden vatanları, devlet dine, halkı öden devletler diyen görevlilerini eğeriyen, ağlı bir halkımız, bugün harakat ve avadan durmuştu, yetkarar devletin tədi yanının kalkınışı dövründe, yurdumuzun ötüşlerinin ağ yolundan bir de ubahtı adam bilen öne var ya. Kahraman arkadağlı. Arkadağlı kahraman serdarlı yurdumuz. Etli halk ol ağlı birlikte 2026 yılında ulu üstünlüklere vetlenip kadam attı. Yine Muhammed ağa, mu ne? Oraya mı? Sen bir Yo, komentar... indi halk korkana aydı o tiran. Halk korkuyor değil mi? Indi halk tayin. Hükümetin içinde ekile de tayin. Mırada. Hükümetin içinde ekile dine halkın hareketine karışıyor. Ola indi çözdülüyor yani kimin tarafına geçmeliğini. İnni Berdi Muhammed'in dünyada hiç iyilik oruğu yok. İnni Berdi Muhammed'in tarafında durup şunu hiç yerde koruyacak adam yok. İnni şu adam halkının karşısında gücün kullanıp bilmeye, güç ullanan adam ne edilyenini gözü bilen görüp otu. Öz gününü tanap otu Berdi Muhammed. Şol için dine halkın birce köşe çıkanı gerek şun kun burada. Şunu düşünün. Doğru. Aşkavat'tan şu an eyyem kaçıp otuyorlar. Aşkavat'tan çinovniklerin, biznesmenlerin maşgalaları
derdi alıp çerçeve daşowda göç şu tadı eýen jaýlyň bahasy galdy diýerler. İran'ın çolmagynyň gorkup otyly tebe bilýär. Bula hiç zat aýtmaýar, habar bermeýär. Näme boljagyny halk bilenä. Her kim öz analiz edip neme edip karara gelip maşgalan bir alaýyn öz maşgalamyň ykbaly karamdarlara baglamayyn diýip Aşgabatdan alyp gidip bilen adam alyp gidip otyr şu wagt. İran'ım hükmen çözüyor. Ola Türkiye çocuk diye ne şun raket attı. Tamam. Muhammed ağa, inni İran temasına geçelim. Tez bir ýagdaýlary düşündürseňiz, näme bolup geçýär şuň kunna İran ve İran'ın daşynaky ýagdaýlarda näme bolup geçýär ve Türkmenistana näme şoň täsiri bar? Gysgaçyk bir guruň berseňiz şonu. Wende birincide ne häzir iň soňky habarlaryň biri Khameneiň ýerine şonuň ogly Mujtaba Khameneýni bellediler diýip taýlawda. Ol Şura Nigehban ne? Inni ofitsialny beýanat ýaýradarlaryna bir topar adam gelmedi. Yöne başkalarına telefonun üstü bilen yağlarına barıp kağıt asasına seslendirdik. Şol diye 90%, 95% inni gelmedikle var. Ola gelmediklen tanrı aydana inni Mujtaba Khamenei İran'ın gelecekki rehber deyip Taylan'ı diye. Yönü ol İran'ın konstitüsiyonu boyunca, düzgünü boyunca bolmağa layık de. Tebep konstitüsiyonda bellenen rehber deyip koyulacak olsa näçe tane şoňa karakteri neme berilýär? Bolmol şertleri. Birinci dini derecesi ayetullah bolmaly. Khameneiň ogly Hoccetel İslam ol dini derecesi yetene kadar fetva vermäne. Dindarları iğne çekmäne, din meselesinde öz pikirini aýtmaga haky ýok. Şol üçin ol bolu bilmeýär. İkincisi, ol hükümetin içinde işlen wagtyny o tarapdan özünü görkeden bolmaly. Bir hükümetin içinde işlemedik. Şu sebepten yine de bir nemeti bar, olan halkın içinde moral tarapdan owluğunu görkeden bolmaly. Olan değil, sebebi şu atlam şun oğurluk eden pullarının hemmesini İran'ın önkü prezidenti Mahmud Ahmadinejad İran'ın televizyonuna aitti. Khamenei'nin oğlu Mujtaba Beytülmal'ın pulunu oğurlayadı. Şon iyi diyanına da ondan Angliya'da yani yakın Reuters gazetinin vermeyi bilen 55 milyon dolardan 2 tane cayı satın alanını gördüler. Näçe tane gazetesi Dubai'de näçe milyar pul koyan hemmesini çıkardılar. Şol için bir oğru. Şol öz o taraftan görketmedik adam özüm. Şol için hiç taraftan şunu koyup bolmaýar. Şol için hem İran'ın hükümetinin içinde de buna karşı çıkanlar yaman köp. Ayetullah Ruhani, ondan sonra İran'ın önkü parlamentinin başlığı bir tovar kem içinde. Hatta Pezeşkiyan'ım şuna karşı değil. Şol için Pezeşkiyan iki etmedi. Bir güne çıkış edip Azerbaycan'a komşu devletlerden ötünç sonra da rakete atarlarını inni edecekler deyip ertidem yok mecbur ettiler. Yok inni bir yine atacak falan edecek deyip başladılar. Şol için bunu koyuyorlar bir kanun yurdun içinde de şun taylak koyun adamları yurdun yukarı derecesinde işleyen adamla da şunu kabul edene. Şu sebepten häzir geleceği belli de nähili olacak. Özüm hükümete häzir dolandırmak kıyın. Hem ekonomist gitayden iyidi giderli bambid etýärler. Şu atlam bir haus boldy. Ne benzin bilen üpçün edip bilýärler, ne produktly pitaniýeler bilen, bankly işlana, transport işlana. Şu näçe dowam etdi, şonça yurt dargaya, ağaçlık, gıtlık yurdun emme yerini giyinden yayraya. Şundan hemme kişi görüp otu bil. Şol için bula kaharda eline düşen yarağını eylek beylek oklap bütün regionu olda çekecek böyle. Şu sebepten hem Türkmenistan'a da hükmen şula çözüye hükmen. Gurrumsuz şontun hiç şekli şöpeyde oturma.
Türkiye devletine neçe ultimatum verdi Erdoğan, kıyırıp ayıptı. Yine de şun çoldu. Şun Türkiye devleti İran'ın pasolunu çağırdı, düşündürüş vermeni. Yöne bir yeterlik de Türkiye devleti, Türk devletleri bilen bilelikte İran'ın önüne katı durmalı. Eğer şun kunşun önüne katı durmasalar, İran hükümeti olur fiilap, olara da mert deyip oturmaklık, atmaklıktır. Eğer Türkiye devleti, Türk devletleri bilen bilelikte şun kun beyleklere koşulsup İran meselesini çözmekte aktif katnaşta erti kugun yani mın gideceği belli. Birinciden çalt meselelerini çözerler. İkinciden Türkiye devleti, Türk milletler İran'ın gelecekki siyasi strukturasında öz koşuntularını koşarlar. Eğer şunu etmede birinciden giyinden bulaşır, ikinciden Türkiye'siz İran'ın akbalını beyleki devletle çözer, onun hükmeni yağdaydı Türkiye'nin diyanına oturur. Sol için Türkiye eğer akıllı şunu fikir etti, beyleklere koşulsup da İran'ın meselesini bilkul şunu çözmeli. Doğru. Doğru Muhammed. Yine biri TikTok'ta 66 adam örüyor. Näme soruňyz bolsa ýazyn, bizem size jogap berer. Biz häzir YouTube'da efir alyp barýar. YouTube'da bizim esas temamız çinovnikler ve biznesmenler öz maşgalaryny Türkmenabada geçirýär. Türkmenabadda jalan bahalar galdy. Ine şu ýaly maglumatlar gelýär, sebäbi ine İran hökümeti Türkmenistany atak etbilýär. Şondan Türkmenistan çinovnikler we biznesmenler gorkýar, şondan liwaba, ýani maşgalaryny ölçýär. Şu barada biz görüň edýär, başga şu barada informasiýaňyz bolsa ýazyp durun. Ya da başka informasiya Türkmenistan'dan bolsa yazıp durun. Biz hükman aydak. Yalnız biz ayttık. Yani Serdar Berdimuhamedow'un yani çıkanı 200 adamdan jaýan pullaryny arttırdı. Bermändir. Ine şu an aytyp geçdik. Başka da şuryaly soruňyz bolsa aýtyp berýärsiňiz. İran hakmy ya Amerika diýerler. Bu ýerde bir wada aýtyp bolmak kim hakly? Ya Amerika bilen İsrail çok da İran'a. Yöne İran yıllar boyu öyle yankı teröristik hareketler edip yıllar boyu başka devletleri hükümetleri çalışacak olup teröristik aktör olup gidip gördü. Ahir bir gün şoň yankı cevabını almalı. Yine şu cevabım geldi. Sebebi İran hükümeti bir topor teröristik kurumları finansiýa edýärdi. Ve şu devletler İsrail'e, Liban'a, başka devletlere adar berýärdir. Ine şoň üçin şu edip Amerika İsrail'den kalıp şon duracak bolup yani topully İran'a. İran'ın hükümeti çalışmalı. Şol hükümet çalışınca şol iki devlet İsrail bilen Amerika görüşür İsrail'e karşı yöne şoňa häzir Arap devletleri hem goşulýar. Şoňa ýagny beýlik devletlerim goşulyp başlady. Mümkin Azerbaycan, Türkiýede goşulur häzir. Ýagdaýlar günlük ütkap dur, plan atyp bolmak, diňe seretmeli, analiz etmeli başa lazım ýok. Gynatam. Ýöne indi Türkmenistana Muhammed ağa näme şoň täsir bolýar? Häzirki İran'a bulup geçen zatlar, günlük täzatlar çykýar İran'dan. Günlük. Bira urjak gelýär, başga döwletlere ertesem bagyşlan urjak diýip aýdýar. Düşür ýaly İran hökümeti häzir. Hökümet barmy häzir? Ya hükümetin içinde grup bolar barmy? Bir bilen alanışman ýörer. Şunu Ben sana aýtma olgun İran'da bir paniyatiye var. Ateş be ihtiyar deyip. Onam çıkaran on inisiyatif adam Khamenei. Şu öldürülen Khamenei. Ol halkın karşısına halkın sesini yatırmak için besicilere şu silovoy strukturasına palnomoçe verdi. Siz öz ihtiyarlı hükümetin karşısına gittiyen adamları öldürmeyene de tutmağına da ne edecek o zaman diye. Şol häzir hükümet bolmadığı için hemmet Bayan Nezirov'un toporları öz bilişinizden ediver ne edip bilýän o zaman diye. Şonam
Mesud Pezeşkiyan aytti. Bizim yanlışımız değildi. Özbek neme Azerbaycan'a çözmek şu değildi. Biz dedi bambitlerde da kontrol edip bilmedik. Yok orta eşelon bayan naşanlıkları öldürdüler. Şol için her bir bayan nezirin toporla öz başta öldür bambi dedik başladılar. Şol için bütün soruyan yöne inne deydi. Biz hemen buyruk verdik deydi. Bambi etmerle deydi. Bir dağıttan toğun kaytan beter bambi ettiler. Şu at gözde Dubay'a var ha. İsrail'in köp rakete atılan. Gözüne otur Dubay'a. İsrail'in köp Dubay'a atılan. Dubay'da hiç atıyor. Ne için? Şunun buranda atları ve ölçülerini İran şunu cıdanıp bilene. Bunu şunu uniştecad edecek oluyorlar. Aşkavat'taki izdaniyeler bunun gözüne tiken olup dürtüptü. Şunu göz tıkıp yölleymiş. Şunları yok et ya. Arkada yok et ya şunu. Sebebi koy kıyıkçık ne çık köp yayrasa Amerikan övüne geçerli deyip kasabet ya. Onun rasyotları son. Yöne bir edek ne duruyanım olsa ne mi buryanım olsa şu İran'ın meselesini çözmek niyet bilen koşum getirdiler. Trump'ın şunu kayıtla oldu. Şu mesele ne çözülmeli? Çözülmese Trump'ın bunun vay. Şu sebepten hükmen çözülür. Şu için ne dünya devletleri şuna koşulursa çal çözüp bilen. Araplı koşulursa, Avrupa koşulursa, Türk devletleri koşulursa İran hiç saat edibilmeye. Şu atlım yani bir saat önce Amerikalı bir tane sekretni Kadirov'un mesajlarla bütün Avrupa, Amerikan içindeki İran'ın spiyatçı gruplarına zadaniye veriliptir. Barın biz paraya da edindik. Yanca yan bir saat önce. İran son yanak terörist. Şol için İran derdi hiç vakit hatta İran'ın halka ayıracak oluyor. Eğer bir hak devlet olsa, kanuni devlet olsa halk istemese gitmeli. Halkın istemeyen eğer bilecek olsa yurdun içine referandum geçirmeli. Saylo geçirmeli. Dünya devletlerin pristavitilleri bolsun, metbuat azatlığı üpçünet hem bir düzgünçülüğün önüne geçip bileyen. Hiç uğraşım olmaya. Halkın isteğine boyun olmalı. Ola boyun ne? Şol için İran nahak. Yöneyin Amerika dünya kanununu bozdu. Yöne bunlar vatandaşlar üns verin. İran'ın karşısına bütün dünya devletler kuramasının ne çeyrek şuna verilen sanksiyaları var. İran çoları askerine İran'ın prezidenti Mahmud Ahmadinejad beygiri var ya. Sizin çıkarayan sanksiyeleriniz barın başına falanını sıfırın diye, o bir kağıt para diye kıygırı var etti. Bir dünyanın kanunu ne askerine? Bir hiç daha da boyun ne? Bir beyleki devletleri gün veren hak içinde öz terörist toporlarını döredim. Şu an yeni bir haber yayradı. İran'ın devleti Livan'ın primer ministerine her ayda $500.000 pul veriyor diye İran'ın şu tadaki etken hareketlerini görmeyene baştan savunma etti. Her ayda $500.000 pul veriyor. Halkı ağaç gidip susuz gidip elektriğe enerjisiz aylıklarını veren aklı pensiyonerle közenip bu karamdadılar. Başka devletin içinde başka datları edip veriyor. Şu sebepten İran'ın hükümet dolandıran cinayetkarla olabilir şeytan ervet niyetleri onları yok etmeli. Şolu şotada dursa hiç kime şotada gün yok. Irak'ı bedbaht ettiler, Suriye'ni, Yemen'i, Livan'ı görün emmesini. Şol için kim şun kun gelip İran halkının azat olmağına kömek edilse şöyle doğru. Yöne da İran halkım, Türkiye devletim gelip kömek etmeli. İran'ın içinde 30 milyonu kolay Türk dilli halk var. Azerbaycan, Türkmen, Khorasan, Kürtleri, Türkleri,
Ondan yine de neme kenna Türk dilli nemele. Eğer şu hükmen gitti ya hükümet. Eğer Türkiye devletler, Türk devletler gelip şuna koşulsalar İran'ın gelecekki siyasi devleti hükmen Türkiye vilayet edip biliyor. Yani Türkmenle de şu tadı o zaman aktif katnaşıp biliyor. Azerbaycan'la da katnaşıp biliyor. İran'ın bütünlüğünü hem asuda olmağını hem şu regionun asuda olmağını Türkiye devleti üçün edebiliyor. Şol için Türkiye devleti yok. Men şu açına koşulmalı. Yine bir daha dayın. Türkiye devletinin içinde, televizyoniyetinde, yurdun içinde İran'ın speslužbaları, İran'ın agentler dolu. Şolardan boşamalı. Şolardan boşamalı. Şola gelip Türkiye'ye ne doğru informasyon verip Türkiye'ni bulaştırıp oturdular. Türkiye esası yanlışındadı. Haçanım İran'ın hükümeti gelip 40 bin adamı öz halkının kıranına sesini çıkarmadı. Bu ulu bir yanlıştır. Ertesi gün şu halkın yüzüne seyretmeli. Şu halk kırılı. Devletle gitye. Halk galiya. Halk bilen Türk'le yaşaşmalı. Şol için Türkiye devleti İran halkının tarafında durmalı. Doğru diyeyim. Muhammed Ağa, men fikrimçe de ne şu uçtu Amerika İsrail'in daşına gelip içine rejim yenecek Kore'de halkını ulunmasa ya halk bilen bile etmese şöyle bir katı bir yani apası var da hoplayaday. Eğer de halk momentin bıyırına ay hovo şular yani kezzap şular yani terörist bolsa da bizim devletimiz Amerika İsrail veyran etpar ya biz hükman kalmalı. Ondan biz öz kezzaplarımız ben razbeliyorum sedip yani çıkıvil ya şular gorap bütün dünya cemiyetine karşı gidiyor ya İran halkı. Yani şu momenti ne ya da yani halk bilen Amerika ile İsrail işler var. Amerika İsrail diyenler Batı İranyalar şu devletler. Ben aydayına. Ben de kulağa şuna. Şu da aktifini gurrun edilen. 30 yılın içinde gurrun edilen de hatta şu. Ben de kulağa. Haçanım İsrail'in özü İran'a napadat edip başlarını önkü edip 10 kulluk vuruştu. İran'ın halkı ne olur kolladı ne olur kolladı. İsrail fikretti İran'ın halkı kollar mı diyor, ne kollamadı. Yönü bir edip İran'ın hükümeti halkın mirini demonstrasyasını kanı buladı. Yani 40 bin adamı vatandaşlar, 40 bin adamı öz halkını ikinin içinde kırmaklık onu hiçbir celladi edenek gözüne getirip 40 bin sen yine de her adamdan 2 litre kan çıkıyorduydı. Sen gözde neçe trailer kan köçe dökülüptür. Şoları öldürüp kasap kanala yetişebilmeye ikinin içinde. İran'ın şu cinayetkarlar avtomat bilen öldürdü. 300 bin adam yaralı olan, 300 bin adam yaralı olan vatandaşlar. Şu da İran'ın halkını kahara getirdi. Şun yanak yağdaydı, on hükmen koşuluşmalı. Bunun karşısında İran'ın halkı hemme yolla bilen görüştü. Olay öz halkının karşısında yara olundu. Şu sebepten İran'ın halkı bütün dünyanın çağır ettiler, kömek edin. Şunun elinden bir yarağı alın, biz özümüz sonuna yetiyek. 3 milyon adam dışarı yurtta Amerika gel, kömek etti, çağırış ettiler. Şu neçeliğine ayrılan akla, köşeden ayrılan akla. Güvende kulağı hiçbir tarihte yok. Bir halk başka devlete gel, bizim devletimiz ayırıp verdiydin. Yönü şun kun İran'ın halkı etti şunu. Şu an İran'ın içinde her gün şu bolyan atılyan dağdı beğencip eyyem video çek uğratyalı. Doğru minlerce video var. Ben ne diyecek böyle? Abstanovku ütködü İran. Yönü urş olanına bir tovar adam yeni oylanış başlar. Yönü bunları kollayacak adam yok. Bunları kollu. Şolar için canını verecek adam yok. Nitralını bolmak mümkün. Yönü men şu sebeplerim hadir Türkiye devletine ait yani.
Türkiye devletin koşulsa, halkın göz yetirse şolan gideceğini, olur için içim yara kalmıyor. Şu sebepten hem Araplar, hem Avrupalılar, hem Amerika, İsrail, hem nemele ondan Amerika, İsrail'e de öz siyasetini yönetirmeyenler bu koşulsa. Ervet niyetli adamlara getirtmeyenler hükümetin içine. Halka orn verip oluyor. Halkın sesine ün verip oluyor. Dürlü toparlama ondan alalaşıp yurdun içinde siyasi ütkeşik geçip oluyor. Yönüş eğer şunu hiç kim koşulmadı İsrail bilen İran belletmeli olur İran'ın geleceğini. Şolan hiç kim mefidine de. Hemen aytyandan. Olya. Muhammed ağa, siz studiyada temperaturanı kaldırdınız. Şimdi reklam pauza edelim. Su için oradan devam eder. Edi vatandaşlar, qarasızlık yılları içinde yurdumuzda ağır ulu işler durmuşa geçirildi. Qarasız kemişelik bir taraf devletimizin at avrayını, belent derecelere yetiren Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı, Kahraman Arkadağımızın büyük başlangıçları, belent tutumları ile ata vatanımız kuvvetli devlete uğradı. Раз, два, три, четыре. До скорых встреч на мятых простынях цвета мак. До скорых встреч, ведь красавица, дорогающихся, кого любят, того ждут. Сквозь многие долгих ожиданий мой любимый аромат. Моя вторая кожа, ведь можно и сейчас. Но когда-нибудь мы сможем оторваться от земли и полететь против течения. Muhammed ağa, men hazır iki tane video okuyayım. O zaman sizden komentar soracak. İran boyunca. Şunu söyledim. А что нам нужно делать сейчас? У нас два выхода из этой ситуации. Либо сдаться, как они хотят, либо сопротивляться. Но иранский народ – это не тот. В нашей стране, нашей цивилизации это 3000 лет истории. Американцам всего лишь 250 лет. И вы понимаете, что это даже не американцы коренные. В основном из Европы они там эмигрировали в США. Захватили территорию, говорили, что это наша страна. Та страна, которой 250 лет, хочет диктовать свои условия той стране, которой 3000 лет, чтобы мы подчинялись им. Никогда. Никогда. Мы никогда не сдаемся. Понятно, что мы так не поступать не будем. Если мы сдаемся, значит, вся наша культура и прошлое будет под вопросом. Так что будем сопротивляться и дальше. И ничего, кроме победы, перед нами нет. Они хотят... Официально один из 3 человек, сейчас управляющих Ираном после устранения аятоллы Хаминеи, в интервью ГСТВ Ирана заявил, что идеи Трампа насчет капитуляции Ирана и выбора лидера американцами крайне глупы. А сами иранцы никогда не простят США нападение и развязывание войны. Они пытались нарушить нормальную жизнь людей. Сегодня я увидел, что господин Трамп угрожает. Мол, мы будем наносить удары по тем людям и по тем слоям населения, которые до сих пор не пострадали от этих событий. Почему? Потому что все, на что он рассчитывал, чтобы народ Ирана откликнулся на его призывы, не произошло. Он даже угрожал и говорил: некоторые из вас присылали нам сообщения, что если мы атакуем, вы присоединитесь к нам. А если в нынешних обстоятельствах вы не присоединитесь, мы вас разоблачим. Трамп не понимает. Иранцы могут иметь разногласия между собой, но они остаются иранцами. Они стоят за Иран и не будут сотрудничать с вами ради раздела Ирана.
Кроме того, народ Ирана видел, чем заканчивались вмешательства США в регионе. Вы вмешались в Ираке. И что стало с народом Ирака? Вы вмешались в Афганистане. Все это перед глазами иранцев. Вас не заботит народ Ирана. Ну, естественно, все начинается с правительства. Он говорит, что по поводу будущего лидера я должен высказать свое мнение. На мой взгляд, это человек, совершенно оторванный от реальности. Он не понимает, что ни одна страна не примет подобного. Особенно иранцы, которые всегда демонстрировали определенную интеллектуальную зрелость и гражданскую культуру. Как можно выбирать за них? Это крайне глупая идея. Американцы должны знать, мы не оставим их в покое. Вы оставили рану в наших сердцах. Мы не дадим вам жить спокойно. Вы должны признать, что больше не имеете права совершать агрессию против Ирана. Признайте, что совершили дерзость. Какое международное право говорит, что одна страна может нападать на другую из-за искушения, как сам Трамп сказал? Вы нападаете из-за искушения? Пусть увидят, к чему это приведет. Мы не закрывали Ормузский пролив. Фактически он оказался закрыт. Никто не может проходить через него, потому что там происходят постоянные столкновения. Они атакуют наши суда, и мы тоже вынуждены атаковать их. Сейчас они уже измотаны. Президент Ирана Масуд Пезешкиан заявил, что США и Израиль хотят посеять раздор между исламскими странами на фоне того, как война на Ближнем Востоке вступила во вторую неделю. Накануне Пезешкиан извинился перед соседними государствами за иранские атаки ракетами и дронами, после чего удары продолжились. Всего за сутки были атакованы гражданские здания в Дубае и Катаре. Тем не менее, Пезешкиан уверен, что атаки не означают, что у Ирана война с пострадавшими государствами. Враг, Израиль и США, хочет, чтобы мы и исламские страны воевали друг с другом. Они хотят посеять между нами раздор. Снова и снова мы говорили и продолжаем говорить, что намерением и целью покойного лидера, аятоллы Али Хаминеи, было то, чтобы мы считали соседние страны своими братьями и чтобы наши отношения с ними были хорошими. Но происходит следующее. Если с территории какой-либо страны они, США и Израиль, атакуют нашу землю и совершают агрессию, естественно, мы обязаны ответить на эти атаки. Когда мы отвечаем, это не означает, что у нас есть спор с этой страной. Это не означает, что мы хотим причинить вред людям, которые там живут. Если между нами возникают разногласия, мы должны решать их внутри и не позволять им, Израилю и США, использовать эти разногласия для осуществления своих злонамеренных планов. Этого нельзя допустить. Америка и Израиль, которые без всяких колебаний убивают 168 невинных детей, не испытывают никакого стыда за это. Они не испытывают стыда за то, что устроили резню от 50 до 60 тысяч человек в Газе, а затем хотят говорить, будто это мы в Иране хотим убивать людей, мы со всей силой противостоим тем, кто нападает на нашу страну, и будем отвечать со всей силой. Наш Иран, наша страна не склонится легко перед запугиванием, перед притеснением, перед агрессией, и никогда не склонялась. И невозможно, чтобы наш героический народ легко отступил перед угрозами, которые они высказывают. Muhammed ağa, Pezeshkian Başlayayım mı? Başla. Öz Ermeni mi ya İranlı mı? Azerbaycan. Ve de vatandaşlar bir İranlıları hemmeniz biliyorsunuz. Boş geplemek, korkulmak, şantaj etmek bulan kanuna var. Ayrıca şu karamda adalarına. Bulan edibileyen daha diyor. Edibileyen dine şermendeçilik et yerle. Şol çünem 12 tane teorine komşu devletlere raket atıyor. Hiç de attı. Ödem vayenli bazalara de. Nirat yerle. Gazeteyinse. Airport, Grajdanski, mektep, edip yöründatlar. Bir. Yalan söyleyen. Şunun ödem 3'tem gözde şu gepleyenle var 2'ti. İran'ın şol Kovtuluk Komitetinin yol başçısı şol. Nirdeligi belli de şu an. Nirde? Ağırda karankıdır. Nirde interview, nirde gelip göreni belli de. Bir halka kırmağa bunu öktü. Ecide kanim. Elimde yarava neme var? Şol için hem edeceği neydi o değil. Beber. Ben de şu atların en 10. gün arkayın 50, 60, 70 tane samolyot gelip İslenlik yerini bambi dedi otello. İslenlik yerini. Sen ne mi akıllı kurun etken? Bir cezanı samolyotunu vurup bilmediler. Bir cezanı samolyotunu. Bütün vayenli çağızları, hükümet kuruluşunu, hemmesini, başına, şu birinci sekundunu, rehberini bambi dedip öldürdüler. Yani vayenli naçalniklerini kırdılar, 40 adamı. Birinci minister abaronu falan mı gördür hemmesini. Ayağını kıydı, aktığı çoğuluğu hemmesini kırdılar. Ondan ne hemen hakkında gurrun et yerdi.
Mın bidiydik ne mi? Bidiydik ne mi? Biz bir günah adamları kırarız diye. Ayt yani. Olun ne öğlerini öldürecek. Halkı öňeğinde. Şol için bula İran halkına devişli yeri yok. Bula göde Novruz bayram yatırdılar. Aydım aytmağı yatırdılar. Tahtı Cemşid'i yatırdılar. Bu Türk İran halkının kulturası bilen vapşa bula ayratin adam. Şol için hem İran'ın halkı bulara görüşmüyor. İran'a devişleri yok. Bula Şii Irak'ta terbiyelen nemede Khomeini'ye vapşa India'dan gelen. Şu taada doğulan, şu taada nemeden, anırtı şu tağları. Bula İranlı de, bula İranlıları İran'ı öz eline alan adamla, karamdadılar. Okupasya edildi. Şol için bula İran'ın hakkını gurdun edip oturmanlar. Bula 47 yılla İran'ın kulturasının karşısında çıkış edip, pereke edip gören. Fars dilini Araplaştırarlar bula. Sünnüyle yiyecek çöreğini alıp şolan pulları bilen tünnüleri kırıp gören karamdadılar. Şol için bilen gurdun bir köpük ve bir da. İkinci da 47 yılın içinde şöyle hükümete gelenine de bir günah adamlar 40 gelilemen Murat'a aydandır. Kinotiyatr Rex abadan deyip. Sinema Rex abadan vatandaşla vurun. Eğer vurun şunu Kinotiyatr Rex'den, Sinema Rex abadan neden şu revolüsyodan önce Khomeini yürüyte adam uğradıp halkı öceştirmek için, provokasyon etmek için şun daşından yapıp içindekilerini o kule vurdular. 10 yıldan sonra hem de futbolu övler gelip televizyonda ayttılar, biz ettik şunu halkı öceştirmek için. Bula hemişe halkı öne sürüp izinden kahraman olup akmak karamzadılar. İran'ın içinde şöyle mescitleri otlap, imamzadaları otlap, miting güçlü otla deyip halka kırıp gören karamzadılar. İsrail'in agenti deyip tutup vurup yencip fakirinin ruhunun havarı yok. Kıştattan şeyittirip neçe bir günah adamı asan adamlar. Bula subut bulan zatlara etkenmen böyle de. Daşarı yurtta terörçülüğü meşgul olup gören adamlar. Bularda adamçılık diyen de düğünlü yoktu. Düğünlü yoktu. Ola Azerbaycan'a teröristleri oldu ki 4 tane terörist tuttular. Bomba koyup göçürmek için. Şol için bulan aytyan da bir köpük hazır ne edeceklerini bilen akla, kahar bilen emosyonalını dine şöyle bulaştırmak için o tak eline raketalar atıyor. Bir maymunun eline granat verdin ne mi? Şon yanak, nerede göçüreceğini bilen ha. Şunun bar kopmuş ol. Bir neçe tane maymun ellerine rakete var. Nire at vermen. Yöne bulan tonuna yetirliyor. İnni şu mektep vardı. Ulugur'un gittiği de vatandaşlar. Bende hem Amerika hem İsrail international radyo TV'ye girin. Niran bambide çok oldu. Önünden hükmen aytiyarla şotak garajdan adamla şotadan ayrılsın diye. Barın görün. Men bulan tarafını tutacak olaydım. Barın görün. Önünden aytiyarla falan yerini bir vuracaktır diye. Şotadan gidin diye. Şu adeşelinin vuran yerlerin hemmesi Bayan Nezirov'un obyektli gasudarstvenleme İsonki ikunun içinde yankı nefte bazalarını vurup oturuyor. Nefte bazanı vuranını da Amerika yürüyte öz adamlarını uğrattı. Şunu etmedi. İsrail'e pretenziyesi var. Bir. İkinci, yankı mektep diyen adı Minap. Minap ol İran'ın o Halici Fars'ın yanına şu aptalı Bambide'den Amerikansla şu birincun. İsrail olsa Tehran o aptalları Bambide'den. Amerikansla şu tayin Bambidet'ye o tayi İran'ın iminle strateji, revolüsiye armiyasının Su'daki güçleri. Şolun bazıları hem şu taada yaşayanlar hem ıskılatları var. Şon yanında bir tane şkol var şodan çağalar için.
Birinciden hiç vakt dünyanın hem normativ boyunca Vayan Nezirov'un yerde ıskılatının bar yerine hiç vakt grajdanski obyekt bolmalı. Bir İran'ın günahı şu tadı mektep buran için. Bir burada. İkinciden hiç illehadır dakazatılısıva yok. Şunu Amerikalı vurdu deyip. Amerika diye biz vuramdak. Yöne şol vayanını bazanı bambit ediptirler. Ve de şuna neçe tane rastlayıcı ne geçiyor oturlar. Hem BBC, hem durdu jurnalisti, hem pravazashitni vuramlar. Yöne hiç kaydı hadır. Şunu kim vuranını bilen akla. İran'ın önden gelen bir istoriyası var. İran hemişe öz halkını kırmağı öktü, dünyada beylekle vurdu deyip şerminleçilik etmeni. İran, Ukrayna'nın samolyotunu, pasajerski samolyotunu vurup, Amerikanslı vuracak deyip edecek olup, Amerikanslı atacak olup, öz samolyotunu vurdu. Barın görün, Ukraynski samolyot, pasajerski samolyot diyeyim görün. İran 3 güllap boyun almadı şunu. Şunu Amerikansının üstüne atacak oldu. Olan bolmadı son boyun almalı oldu. Şolara vermeyen pulundan çıkaran da adalet ölemediler. Buna öz halkını kırıp şermendeçilik edecek oluyor. Şol için öğren haberdar olmalı, İran'ın beliyen haberine. Kaneşna çağı ölse öğren elbette. Ondan sonra yine bir daha da gözünü tuttum. Demokratik devletlerde adam hukukları deklarasyonunda hürmet koyulayan yerde adam hukuklar kurumaları pravazashitni kurumaların köp yerine jurnalistlerin adat yerine sen bir tane grajdan adamı öldürsen hem sen yakan tutup sen tıptırmayarlar. Şunu Amerikansla da biliyor, İsrail'in biliyor. Bir adamı öldürsene şun diyanın köplüğünü biliyorlar. O dünyanın yüzünden sen suud edip kakıskı suuddan türmeye vat biliyorlar. Şun için bula hiç vakt belkatlayın grajdanski obyektleri vurmayarlar. Şunu vursa köp diyan çekerli ta onu vuranlar. Ondan ikinci de hiç bir adamı bir vayenli özü barıp birini vurmaya sebebi Amerikan sistemi altında hem demokratik devletlerde polisiyeler hem şeyler. Bunlara kanunçuluk öğretyenler, vayenlilerin pariyadını öğretyenler, dünya normativini öğretyenler oku alandan sonra ondan eline yarak ulanılıyor. Ondan o yarak ulananla individualini özleri cevap veriyor. Şol için hem sen şunu vur deyden vurmaya sebebi ertikun öz cevap veriyor. O kaptır. Lisensi var. Vayenli mi? Özü cevap veriyor. Amerikan prezidenti cevap vermiyor. Şol için hiç etmeye eğer göz bilen görsele bilsele şu tada çağabalığını öldürsen vurmaya şunu. Sebebi on diyanı köp. Bir yerde arkayın suud edip oluyor. Bir yerde jurnalistler kıygırı otu. Hem türlü jurnalistler giyici ünlü. Şu an İran'ın meter Avrupa'da şun üstünde gurrun edip böyle. Şol için bir direk o zat bilen İran'ın allığına düşme. İran'ın meselesi çözülmeli. Şu vuruş kansız bolmaya. Yöne eğer şu hükümet dursa 40 adamı 2 yılın içinde öldüren 2 milyon adamla mı kırıyor? Şol için şu durmasın. Şun üstünde fokus edin. Bolya, sağ olun Muhammed ağa. Gelin bir video seyredelim. Ondan 10 komentar verip şunun efir yapalım. Dedim Muhammed ağa. Yine Türkmenistan'da Traur Похоронены başladı diye. Şunu söyledim. В мемориальной программе, проведенной в культурном центре посольства Ирана в Ашхабаде, приняли участие муфти Туркменистана Елкап Ходжагулиев, дипломаты и приглашенные. В рамках программы была прочитана молитва за аятоллу Али Хаминеи, а в Иранском культурном центре была открыта книга соболезнований. С другой стороны, заместитель председателя Кабинета министров... Yine dedim Raşid Meredov. Yani diyene bu bir şeyli bir emhimet tilkisi gerek yerine barıp yallaklar, gerek yerine barıp yani Serdar Berdi Muhammedova tema yok vakti başka bir tema gidip tuka gelip yani zaslujny arxitektor Türkmenistan atqan arxitektor adını verir. Qaral her dad eder özünü yani qıynatmaz. Her dad eder bir adamlar pastavladılar yönü özünü yani hiç bir nime risk almaz. Şurayali aktivistler kovlap gören Türkmenistan'ı
ortalara satan ina Raşid Meredov. Unutmayalım. И министр иностранных дел Туркменистана Рашид Меридов также посетил посольство Ирана и подписал книгу соболезнований. Меридов провел короткую встречу с послом Разбахани и выразил соболезнования иранскому народу. В рамках программы гостям также был предложен ифтар. Yine Muhammed'a şöyle bizim bir vatandaşımız yalnızca şu videonun gruptu. Şeyle diye. Bana da bunu niye eyladamay? Dubai'de hem pullarını saklayalar. Mülklerini saklayalar. Dubai mabbi Sonra bombalap bulur. Çıkıp bir sözüm aydan oklar. Yönü İran'a gidip yallak kıyarlar. Niyem çıkıp ediyorlar deyip. Hani seni düşündür olsan benim düşündüreyim. Men bula korkak, bir korkak karamdandı. Aydın. Dini öz halkına şiir bolup gören karamdandılar. Şol üçün Türkmenler şuna bilmeli. Şuna dini bizim üstümüzde şiir. Ecide kanim. Başkalı hemmek işte. İtin iyiliğin var ya, itin nenem korkuyor, pişin nenem korkuyor. Şol için bula iyiliğin yanına iyiliğin hizmetkari. Öz halkının düşmanı. Şolun başında da şiir bolup gören. Şimdi men bir daha edeyim burada. Şu İran'ın hükümet diyeni var ya, Mekke'nin yerine Kerbela'nı kalır otello. İnni Mekke'ye gitmeliler Müslümanlı diye. Kerbela gitmeliler. Ve Mekke'de var fetne turdun. Ne 200 mü 300 adamı şu karamdağdalar kıran Mekke'de. Mekke'de adam öldürürler şunu. Barın görün, ben yalan söylemek. Barın görün. Saudi Arabiya ara katnaşığını ketmiş ol için şulabilir. Ton gene de oğuşturdu da Rafsanjani nimetti de bir hilli düzenlüne. İnni neyme diyerler? Mekke 10 gedek gideninden Kerbela bir gedek gitti. Kerbela'da bulan Hasan Hüseyin'i yatıydı. İnni Mekke'yi istiyor. Mekke bir hiç da yarayan da attı. 1 milyon gedek Mekke gideninden Kerbela gitti kıygırıp görürler şu karamdadılar. Gerek oldu men videonun indiki gedek men sana bereyim burada. Bulan Müslüman ne? Şol için Müslüman mı kadimen? Hiç vakit ben vatandaşlarıma da edecek oluyor. Siyasatta hiç vakit analiz edeninde Müslüman, beycip analiz etme. Siyasatta öz yurdun interesinden adam hukuklar deklarasyasını devletlerin yerine getirişinden dünya düzgünlerine hürmet koyuşundan şondan gelip analiz verin. Şonda hem vedada doğru teredersiniz, doğru pozisyanınız olur. Doğru karar çıkarıp bilirsiniz. Hocam. Muhammed ağa, yine yeni olarak ben aytacak bolýan. Şul kezzap Raşid Meredov öz pullaryny Dubayda saklayan. Şu Dubai İran bombalyawan bak Ayetullah Khomeini'nin yankı öz rinazın bilýär. Ömemen. Şul adam size viza girdi. Hemmelerinde. Şul adam Türkmenistan daşna halkı çıkmadı ýaly kontrol saklaýar etdi. Şul adam size pasportlaryňyzy uzaldan ok. Şul adam şu kezzap. Şul adam sizin çağlarınızı okuyan studentleri mundan metal kontrol etmeliyip yankı şolary görgürler Orset'te nemede Ukrayna'da okuyan motor şolu kontrol şu hatta talip daşına çıkıp işle neme okanını şonam kontrol edip şonam türmede yansaklaýar. Ne şu adam. Şunun adından belirlek koyun Raşid Meredov. Şunun yankı intiba jigiti Oral Meredov. Aktivistler tutup giyiniyor. İkisi bile işler. İkisi hem komitetçik. Ola komitette işler. Bulam komitetçik Daşı İşler Ministrine. Men başka da aytjak bolýar. Serdar Berdimuhamedov Orsetdagi pasol alıp häzir Amerika goýdy. Orsetdagi pasol ol komitetçik. Ol mälik berdiğini tuttu. Ol Azat Kepkan tuttu. Bir topar aktivistler tutup Türkmenistany berdi. Indi şo razımdy şonu. Onam kim etdi? Serdar'ın ahrananyň başlygy häzir nemede MHM'nin başlygy boldy. Serdar ve Gurban'ı öljek bolýan aktivistler Türkmenistan'a getirip öz ýa hukmuny durjak bol. Inni şol adam şöyle bardy. Vepa Hacıyev olum MHM'şik. MHM neme çinovnik ol MHM işgäri. O eşiklen bas uratı. O bizim ýagny Daşy işler ministri duruşuna MHM. Şolary içinde diplomatlar ama ýöne şoň başy
M5'ler. Inni ünütörün. Raşid Miredov aktivist Türkiye'de bir zat ise gün vakt miydi haş edip pul verip daha dedi aktivistler geliyor. Vefa Hacı Feyadır Usiliyene gitti Amerika. Yani onun vekili olup gitti. Orşed'deki M5'lik yani pasol olup gitti. Bunlar heyadır şu yerde aktivistlere basış edip şoları alt gitmek, öldürmek operasyonu başladı. Hormatly ileşler. Biz kalmalı. Bolmasa aktivistler tükünür. Biz kalmalı, biz meseleni çözmeli. Biz şul kezzaplığı, şul yankı teröristçiliği durulmalı. Biz Türkmen halkının genosidini durulmalı. Başka lazımı yok. Men şunu ayyan dedi. Siz katı ünsveren yok. Siz katı yankı nemeden yok. Ay erti işim yok, erti iş tapacak, öğretecek. Bu da hatlar hiç. Şul yetatlar. Yani şuradan bir deyinsak, sen işim özlemeli. İş öz yağılır tutun. Sen pulun özlemeli. Banktan al, hükümet kömek eder. Yılın sonunda hükümet kömek eder. Gelen yank nevit dohodlardan halka paylar. Biz yerler veriliyor, Murada. Yerler veriliyor. Halka veriliyor. Sen öz yurdunda döşün açık gidersin. Senin pasportun fiilarlar, senin pasportun çalışır. Normal pasport eder. Mananın konvertasiya olur. Özbekistan'a, Kazakistan'a, bütün dünyada konvertasiya olur. Biz dövlet olur. Häzir dövlet hem değil biz. Hani dövlet bir goýan adam var, aydın ali. Gurbanulyň we Serdaryň yankı ihtiyarlyklaryny goýan adam dolu. Diňe çinovnikler şonu diýär. Sizin haklaryňyzy goýan biri ýok. Sizin dövletiň yankı awtoritetini galdyrýan biri ýok. Bütün dünýäni güldürýärler. Şonuň üçin biz kalmaly, başgalaçy ýok. Ramazan bayram namazyna biz çykýar, şondan gün köşke ýürýär. Ya alýar şunu, ya da biz gulçuluğa ırza bolmaly. Başgalaçy ýok. Boldy. Özümüz hem, çağlarymyz hem, garnaşlarymyz hem hemmemiz tohum bilen gulçulukda. Ya Türkmenistan taşlap gitmeli. Türkmenistan taşlap gitsen, sen gidersin, ata-baba mazarlaryny näçek? Sen gidersin, o ya doğulan topragyny näçek? Yankı yaşlık geçen yerlerini ne edecek? Ne yapacak biz vatanımızı bir kez daha ınılmalı ya vermeli. Yanın komentarda öz fikirlerini deyim. Muhammed ağa, şunun biz efiri kutorul men bir dokument göközecek bolýan tormaka. Sen häzir bir şu tema boýunça öz pikirini aýt. Men bir dokument göközeyim bizim vatandaşlarymyza. Ýürüýte bir dokument taýýarladym. Söz senin Muhammed ağa. Sesin gelen ok Muhammed ağa. Sesin yapıldı. Şu yani Reşit Meredov barda pasolstva neme kıynançın bildirmäne. Şu bilýän için şonu göberdiler. Reşit Meredov'u. Gurbanullah gorktuly. Tebebi Trump ofitsialny çykyş edip aýtdy da. Kim şoňa nemetde şolary spesiýe alyp otdy. Trump. Şol üçin gorkdy berdi Muhammedowlar. Ondan şunu uğrattılar. Hem İran'dan korkyalı, hem Trump'tan korkyalı. Şol için karara geldiler, Ayşe Bartın'ı. Olan İran'ı beter razdıracak diye. Şol için hem İran hükmen çoğuya. Raketi oklaya Türkmenistan. Okey, Muhammed ağa, men bir dokument okuyacak bolýarmyň. Hormatly izleşler, ine maňa kup adam diýe Murada hatlar niýe ýazmaly? Biz haklarymyzy gorap bilemdik. Bize üns beren ok hökümet, üns beren. Bütün dünyada şeýle prosedura var. Birinji bilen sen häkimlige ýüzlenýän. Birinji bilen sen prokuratura ýüzlenýän. Rayon prokuraturasy, ondan şäher prokuraturasy, ondan ýanky velayet prokuratura, ondan sen ýa general prokuratura. Egerde sen aşağıdaky prokuror, etraf prokuroruna ýüzlensen, olam jogap bermese, ýa başga bir zat ýatsa. Günü sen merkez prokuratura ýüzlenip bilýän. General prokurator, olam hiç şahit etmese, sen prezidente yap bilýän. Olam hiç şahit etmese, sen onunla bütün dünya kurumlara yap bilýän. Ýöne, egerde sen etraf prokuratura ýatsaň, olam çözmese, merkez prokuratura, general prokuratura ýatsaň, olam çözmese, eýem şunu kotdan başlap, sen bütün dünya cemiyetine ýüzlenip bilýän. Ine men size ýürüýte adresler etdim.
Международная организация по защите прав человека. Adam haklarını koruyan halkara kurumlar. Onun ine email adresleri şunu belirlep alın özüňizde. Men şu videonun aşağına dokumenti koyuyorum. Şu yerde özünüz kaçat edip şu dokumenti hemme adresine atıp bilersiniz. Upravim Верховный комиссар он по правам человека. E-mail'dan uğratsanız bolýar. TB petisiyon. Orçada yattı olya, Орысча я tapав diyor. Комитет по правам человека ине. Комитет против пыток ине. Yani eğer de sen doğru nazarşını pıta edip yani MHM vurun bolsa ya polise vurun bolsa ya Türmen içinde vurulayan bolsalar. o türmen içinde vurulayan bolsa gün şuna ýazýan ine men çağan plan türmede otur vururly men goýberen bilen. Рабочая группа по ООН по произвольным задержаниям. Yöne sen saklan bolsalar. Ya öňe gelip ugroza edýän bolsalar ine şöre ýüzüp bilen. Специальный докладчик он по правозащитникам. Ine şunu ýüzüp bilen. Ýülte спецдокладчик. Специальный докладчик он по пыткам. Ine birini gynýan bolsalar türmede ya da 15 gün ýa-ni SIZO'da saklap seni временно 15 sutka, 2 sutka, 5 sutka urun bolsalar ine şöre ýüzüp bilen. Специальный докладчик он по свободе слова. Eger de siz öz pikirini bir ýerde aýtsaňyz, size de baş edip MHM planat diýse, prokuror ýazyň hiç az etmese gün şöre ýazyň. Adat pikiriniz üçin ya sen öz pikirini nägeliklerini aýdanda saňa basyş edýän bolsalar ine şöre ýatyp bilýär. Специальный докладчик он по независимости судей. Ine судlaryň ýa-ni işlemese, zat etmese ine şöre ýatyp bilýär. Международная правозащитная организация. Halkara adam hakları koruyan kurumlar. Amnesty International ine şunu ýatyp bilýär. Ine şunun saýty var. Human Rights Watch ine şunu ýatyp bilýär. Ine şunun saýtlary var. International Federation of Human Rights ine şunu da ýatyp bilýär. Saýtam var. Front Line Defender. Защита правозащитников ine şunu ýatyp bilýär. International Service for Human Rights. Yani halkara servis var. Şunu ýatyp bilýär. Freedom House ýatyp bilýär. Artikl 19 Свобода слова ine şunu ýatyp bilýär. Saýtlar amma Civil Rights Defender yani гражданская правозащита şunu ýatyp bilýär. Organizatsiya по борьбе с коррупцией. Ine korrupsiýa. Türkmenistan dolu korrupsiýa, baran ýerinde korrupsiýa. Bir ýerde korrupsiýa bolsa prokuratura ýadyňyz eger hiç zat etmese ine şöre ýadyňyz. Ine men şu videony ýürüýte azat çıkıp edýän. Ine şöre ýüzünüp bilersiň. Organizatsiya по борьбе с коррупцией. Transparency International ine şöre ýatyp bilersiň. Tutnamaňyz bilen Global Witness şöre ýatyp bilýär saýtama. Organizatsiya помощи беженцам ine şöre ýüzünüp bilýär. Refugee International, International Rescue Committee. Журналистские антикоррупционные организации. Ine jurnalistler de ýerip bilýär. Sizin temaňyz, problemaňyz ýanlandyryp bilýär bütün dünýäde. Ine şul Комитет de протеж журналист, ine şul jurnalist organizatsiýalar. Региональная правозащитная организация, работающая в Центральной Азии. Association for Human Rights of Central Asia. Ine kontaktlary. Merkez Aziýadaky ine bölümler. Norwegian Helsinki Komitet ine kontaktlar. Helsinki Foundation for Human Rights. Adam haklarına koruyan Helsinki yani fond. Что писать в жалобе? Жалобада näil bolmaly? Hatta öz adyň, familiýaňyzy, гражданство, описание нарушения hakda düşündirýäňiz. Какие государственные органы нарушили права? Haýsy hökümet gurumlar sizin haklaryňyz boldy? Даты и место события, нерде boldy, kaçan boldy? Доказательства, фото, документ, видео. Лучше писать на английском. Ine şu dokumenti men şu videoň aşagyna goýar we size haýyş edýän, siz ýüzlenip bilersiňiz ve öz haklaryňyzy. Inni prezidente ýüzlenmäň, ola triyapka. Men günaýan triyapka. Hiç saat başlaryny gaýtyp MHM bilen aktivistlik ödläp halky näme batış etip bolýar, şonu ödläp. Biz şolary arest etmeli. Arest etmek üçin men şu programary hat ýatsaňyz, onu olar çäre görýär. Gelip alyp giderler hem şolary. Eger hemme zat açylsa, çünkü bunu hemme zat açylsa Türkmenistan'a ODNP detallar hemme zat açylsa kaput. İkisine de kaput şunu. Anladın? Biz şunu etmeli. Ine şoň üçin size iň ansat ýol berýän bütün dünýä näme ýüzlenmeli.
Devlete de gerekke günden gün yüzleşip bilersin. Advokata görkezin, advokata tayyar edin, o cemlep beriye yemelden uğradın bollu. Bitti, bir minutta bitti. Sizde problem olmaz. Olur da şeyde var problemler başlar bolayın. İyisini tapmadılar, kapısını tapmadılar. Anladın? Şunu hazır biz et göremdik, şunu etmeli. Muhammed abi. Buna da men bir kıdat koşşok şuna sen aydınma. Ay sen köp saat koş. Aydan. Bolýar. Ta ol yaman gowetdiň şunna, bende watandaşlar. Birinciden eger şu ýankyny surata düşürip de telefonuňyzda goýsaňyz bara, polisiýa gelip tutjak boldy, men şu talik uradym diýdin, şu polisiýa kaçmasa tüpýüzmedi ya. Awa. Birinciden şu. Şunu şol adresle seninle bağlığını bilse, şun öz sen gorap saklaýar. Canın bismillah'dan korkuşyana, bula da şu zatlardan korkuya. Sebebi bizzat güni bunun üstünden seredilyen kuramalara haber veriyordu. Devletin üstünden. Ve bir. İkinci, hazırki devlet vatandaşlığı. Şu mekanizmle kovu işlemediği için ola İran'la uğraş bulboti, ola Berdi Muhammed'in oğlunu getirip karandadılı koyuboti. Onun şu atlan pat udal. Hiç yerde onun gördüğüm yoktur şu an. Sebebi hem kişileri günahkar bilýärler. Dünyanın şu gelen ýagdaýynda. Şol üçin bula deýinni apravdat etmek için jalybalara gowter edip başladılar. Şol üçin sizin iyi berýän zatlaryňyz bizden imaniýa kalmaýar. Eger kalsa bana şunun özlerini olsam cinayeti iş kaldırıp bolýar. Berdäkilere aýdaýyn. Üçüncü zat, siz ol etapla muradaga sudebni sistema bilen gitsen, sud üstülen yüzlenecek oldan yan kaytiyan doğru. Yöne eger siz polisiýa bir kanun tutacak oldu. Siz bir kanun gelip men tuttu deyip şoňa video zady düşürüp uğradım, şuları gönü uğradı bilýär. Drone yerinizden uğradı bilýär. Surat, video ya ne basnovun ne arrest. Eger guryan bolsa polisiýa video düşürüm, turata düşürüm. Falan yerde men adım şolara uğradım. Yok, ben çare görler. Şol için bir tovarda atla. Sen sudun üstü bilen son meselen çocuk oldan, yankı stansiyalardan geçmeli. Yöne şeyle oldu. Uğradım şolara emmet. Şu an sizin de adınıza seyrediliyor. Yazın. Öyle bir gedek bilen nimetmen. İyiydi giderli yazın. İyiydi giderli yazın. Doğru. Yine hormatly ilişler yankı dokumendi peçad edin. Kapıyını yelmek şeyle. İş tarafından. Gelenine kapıyı açıp şunu serip hazır yine öy vardım. Meni vermeden men çağırımı ver hat gidiyor. Tangaç diyeceğim. Prezidentim merakal. Bu prezidentin ama orkan yok. Ya prezidentin öyle ya. Nimetini şunu edin kirletini kaldırma diye edin diye. Şunu giden diyse sen prezidentin balığını sıçıp başlıyor. Doğru mu? Olur davet et yani. On kulunu çıkarıyorlar. Gelip alt giderlerim. Şunun için instrument köp. Şunun içerli. Biz hiç tat edemiz. Biz öz haklarımızı görüşmeli. Niyeliklerimizi aytmalı. Ağlamadık çağa emcek yok. Ölcekka bolsanız kıyımlan. Yine men açıklar. Muhammed ağa şunun bizi kutorolu. Ramazan bayramı. Ramazan namaz bayramına bariyat. Her 5. gün bariyat. Meçitlere tuğuluma informasiya gelýär. Köp adamlar uyuşa. Gelmeýärler, ýaman köp diýär. Köp sağ olun, barın. Allah yakın olun. Şuraya kezzapa yakın olun. Barın. İnşallah az birlik bilen araşdırlar, köplük bilen araşdırlar. Şunun biz efirimizi tutarýar Muhammed ağa. Hoş sağ olun, köp sağ olun. Sizin yani sağ olun vatandaşlar. Yöne köp jaňydyp meni günüme goýamamak çykyş ederdi. Bolýar da ya. Awa. Bolýar sağ olun. Şu Berdi Muhammed Aýyr ondan hiç jaň etmeýär taýda. Awa. Hormatly hemmäňize jan halk arzu edýän yeni bir ýatlak geçen 2 mart bayramy boldy. Şu bayramyň dowamy hemme aýal gyýlary men utlayan aýal gyýlar bilen käbärdi. Şoň üçin ine şolar var biz var. Biz olar tiraly hormat toýul. Biz tiraly hormat toýmasak hiç hormat bolmaz. Hemme aýal gyýlara janyňyz sag bolsun. Bereketiniz artsın.
saçaklarınız artsın, çağcıklarınız köpölsün ve bahtly maşgala bolup yaşaň. Bizim size terdik, bizim bahtly yaşar. Hoş sağ olun, indik gepleşip görüşelim.